bilmek. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ebeden daima. Kovmusunuz. Canınız sağ mı? Himmedat normalni. Bugünkü oyun videomu gördünüz mü? Nemeden profilimdaki Russiyanın bir yerinde de okuwçylary tutup içerik salıp akitýärler bolýan. Oğlanlar malades turup görüşýärler, ay malades ay. Agdybirlik bar ay malades, mene göwnüm turdy ýani illeştemizden. Ýaşlaram, okuwçylaram bir-biriniň ýanyna durup bir üçin adin zawsek zadnowo diýip görüşýärler. Malades. Yani şular ýaly bolmaly. Şirin üçin belli ki şol oglan beýleki oglanlar üçin, studentler üçin görüşipdir. Beýliklerem oň üçin görüşipdirler. Malades. Ýolda goýmandylar, ýörüňe gitmeli bolsa gideliň emmämiz diýip gene soňra reşotkan ýapandan soň bir kısansy girip gitýän garek menem gitjek diýip ýany bilen. Gören bolsaňyz malades. İkinji böleginde ba. Eýleklen koşulýany birinji böleginde de malades o. Hay Allah'can. Boýdynja oglan olim 4 bolup birine komanda edip bilen oklara. 4 bolup studentlerim yapışıp gatdylar. Vot. Gide zakon diýip gyýlar ama taýdan gyýar ýa. Gide zakon diýip. Malades mene wara. O bir gyýda çala bir gyýda görüp durlar amma şoň videosa ýok gönemende. Onuň görem tutuş türkmenler agdyr bolup görüşipdirler. Hemmeti agdybirlik bilen ine malades şunýaly bolmaly. Malades. Mene göwnüm turdy malades ýani. Şunýalak biri görüşip dur kater edip durmalylar. Ay maňa näme derkäler. Menim şey derlermi ka diýip durmandylar. Yo, ýaşlar maladessiz. Malades. Ýaşlar, sizler Türkmenistanyň geljegi, sizler umydymyz, sizler ýaşlar. Bundan 4 ýyl, 5 ýyl bolsa-da şular ýazat, men size aýdaýyn näme bolardy. Seredip durardylar. Malades. Türkmenler. Biren ýanyna durmany öwreniň, ýanyna durun. Ay bolýa, şoňa çäre görýän bolsaňyz bile de görüň diýin. Hemmämiz göreliň diýin. Agdybirlikden güýç dogýar watandaşlar. Alagadan 40 adamyny, 50 adamyny açlyad etmek ýa-da 100 adamyny alyp turmadykmak ol ulaýam bir hökümetiň özüniň wyjdan çatmaýar. Adamlar jenayat itermesine bırak diýär. Agdybirlik görkezdiň diýär, o näme hakyň talap etmeli. Murat berdi, geldi Muradov. Han gelani, han zaprosýorynany gel pikir alşady. Stavropolda bolupdyr. O Stavropol diýilen şäherde. Stavropol türkmenleriň badyr, ýadyňyzdan çykarmaň. Stavropolda biziň türkmenlerimiz ýaşaýandyr. Bir wagt göçüp gidip şo taýda ýaşap, türkmen diline ýatdan çykarmaň, türkmen diline gepläp dowam etdirip görün. Türkmenlerimiz badyr watandaşlar. Tölew barmy diýe habar berilse, näil tölew barmy ýok, habar berilse tölew näme bolsun. Biz tölew alyp edemiz ok. Nurjan da bizim daway hüjüm edeli da diýär. Watandaşlar şu Türkmenistana gaýtmak we Türkmenistanyňky ýerleşdirmediň şular ýaly agdybirlik bilen köçe çykmak, miting, protest çäresi üstünde işlenip otur
Ve bu taýda da tek belli bir pikire gelip bilen zok, käbir illeşlenmez, käbir agalanmaz, käbir eginleşlenmez, bize näme diýe? Agam diýe, şunu ýalak diýip maňa 3-4 adam jaň edip aýtdy. Agam diýe, sizi gollayan welayatlylar bar diýe. Şolar diýe izine gelmeli diýe, Aşgabatda diýe, sizin çağırşyňyz edilende diýe, şolaryň bilelikde galmaly diýe. Seret, olan bir gowy variant seredýän bolun. Çünkü diýe olaryň diýe ýüzi belli däl diýe, köpüsiniň ady, familiýasy belli däl, olar gelip bilýärler ýurda diýe. Siz diýe şo sizi gollayan eginleşçäňiz Aşgabatda gelsinler de diýe, siz hem diýe aňardan çağırş edip beriň diýe. Häzir siziň özüňiz gelseňiz diýe, soň bu hereket durma ähtimallygy bar diýe, hereket eger diýe birden başa barmasa, hereket durma ähtimallygy bar diýe. Ýani hereketiň dudurulmalygy üçin bizi gollayan, efirlemede gelýän eginleşçemiz baram, gelmän, goşulman diňläp oturanlar bardyr. Türkmenistanyň diňleýänler bardyr, tapawdy ýok. Şolar Türkmenistana gelip diýe, siziň beren dataňyzda, çağırşyňyzda gulak asyp diýe, halky ilki galdyryň diýe. Halky ilki galdyralyň diýe. Çünkü diýe, sen gelme tapawdy ýok, halk galmajak bolsa galmaz diýe. Galjak bolsa da diýe, sen gelme galar diýe. Halka gerek çünkü diýe. Şoň üçin diýen datlary ulanlar şo taýda şular ýalak bar neme bar. Pikir alışma gidip dur. Efirlerde de diýär, biziň gizliň zadymyz ýok watandaşlar. Biz bir gizliň bir örgüt däl, jemaat däl, gizliň bir organizasiýa däl. Siz bilen diýär hemme zady. Men öňe aýtdym ha Türkmenistan hökümetine. Biziň aramyzda agendam gerek gel, zadam gerek gel. Biz şeýle de ekranda açyk görürüň diýär köp rady. Onun naşary biziň şu taýlarda görülüşip oturan ýerleşçemiz, olary biz bilýäs maglumatyny. Häzir biziň barmagymyz bilen eger başa barmaýsa, biziň üstümüz bilen hem ser onu, hani Türkmenistan adalet barmy, başa barmasa, awa size informasiýa berýän kim, şunu tanaýanmy, muny tanaýanmy, awa bizem çünkü öňün çekip gören adam bolamyzsyň, bizden şo zatlar aljak bolarlar şeýlede. Belki biz bermän ölüp gider bulara garşy. Awa so her sora görende belki tükürüp jogap berer. Ondan bularyň gaharyny getirder. Han bol näme etýän oňa etdik. Ýöne gepiň tümmekkeri hereket durmalylar. Hereket durmalylar. Biz baramyzy ýa-da biz barmanam biziň eginleşçemiziň Türkmenistana Aşgabatda barmagy netijesinde ýankyal çağırışda galmaly ýa-da şo galmady üstü her hepden bazar bunu köçe çıkında gedimediň diýip adamlary gezmetdirip şeýdi bırak kaldırmaly. Ýöne bir usulyny tapmaly. Karoçam ýeketek problema bar watandaşlar. Biziň ýeketek problemamyz bar. Olam näme? Olam men çıksam başkasy çıkmadymka, ol gelmezmika, bu durmazmyka diýilen şuba bar diňe. Şuba. Meydany müňlerçe adam dolduran wagty o meydany boşadyp biljek güç ýok Türkmenistanda. Bir Allah bar esasy bu zatlarda neme etjek, bize kömek edip biljek. Meydany esasy doldurmaly biz. Meydan şeýle bir dolmaly ki, bari işimiz taşlamaly şoň. Biram şu görüş meselesinde bir daha da edeýin. Inha Russiýanyň Navalny komandasy, başka komandalar görüşip durlar. Ana 1 martda protest geçirdiler Berlinde, Germaniýada. Videoda çekip çağırşam edipdirler. Videosunu gördüm. Vatandaşlar, ortlaram şeýdip görüşüp alýa. Başka milletlerim görüşüp alýa. Bir görüşmeýän millet türkmen olup galdy şu wagt. Daway passiw bolmalyň, aktivlaşalyň birazjyk, aktiv bolalyň. Şoň üçin aktivist diýilýär bize. Passiw bolmalyň, aktiv bolalyň. Seret, beýleki halklaram görüşýärler, dänim öz ýurdunda dödýärler. Soňra biz Russiýa ýaman gowy diýip gidip şolaň ýurduna elini işleýär wara. Soňra biz şolaň elini işleýär. Olar görüşdiler, halky öz ýurdunda döddiler. Bizim şolaň eline barıp gulu bolýar. Näme üçin biz görüşmän
başga bir döwletiň eline barıp gul bolýar. Gelin onda bir görüşelim-de bizim ýurdumyzda ödelim. Hemme halk şey dip alýa. Yani asmandan paraşut bilen paket sowat gelen ok yani. Melin size Allah Taala size berýär. Siz şeyle ya beýle dip yani oturan yerinden berilen o da görüşü bolýar. Seredip görüň taryha. Juda bilmeseňiz Wikipedia'da revolüsiýa bolan döwletler bir görüň o watandaşlar. Yaman kän o taýda. Revolüsiýa bolan döwletler seredin hemmesini halk edipdir halk. Başka planetadan ya başka älemden biri gelip etmändir. Ya da Amerika edip bermändir watandaşlar. Halkyň özüniň esasy görkezini gaýraty bilen bolupdyr şu zatlar. O käbir revolüsiýalar, Svetnoy revolüsiýalaram bolan hawa, gansyz, urşsuz, zatsız, ýöne Gurwan boly, ony Svetnoy revolüsiýa bilen gitjek adam däl watandaşlar. Çünki onuň häzir gazanjy gatygowy Türkmenistanyň ýerasty baýlyklary kän, semboly nära gazy Türkiýanyň bilen Ýewropa satyp başlan bolsa, o gelýän milliard dollarlara bularyň täkçe aýalmaly, intäk imuşystu almaly, intäk buluň aladylar kän, buluň doýanaw intäk. Eger siz şular öňden bäri otyr, şularyň nefsi doýdy, inni almaz, inni owurlamaz diýen bolsaňyz ýalňyşýaňyz. Olar ýa düşünje ýok. Nefsi bilen zat Allah Taala yaradanna doýmaz dolmaza edip yaradan. Nefs diýen zat şon ýazatdyr. Şu nefs 3 maşynyň wa bolsa 20 gerekdir, 20 ma bolsa 50 gerekdir, jaýam şeýledir. Milliard dollar wa bolsa 20 milliard gerekdir, 20 milliard dollar pul uğurlap hazinasyna geçirip goýan bolsa 100 milliard gerekdir. Ýöne şul nefs diýen zat doýýan zat däldir watandaşlar. Ay mene endi doýdum diýen baý adam görmersiňiz. Bam şon ýal baý adam, baý ay mene doýdum, maňa ara şunu bolýar, şundan aňarda menindi ahiretimi, ibadatym etjek, hawa şu pulumdan hayır sohawa etjek diýip oturan baý gördüňizmi? Ýok, görmersiňiz. Bolmasa Qur'ana da aýdýar. Size berilen diýe baýlygy diýe, hayırlara ulanyp diýe, özüňize diýe uly iş edersiňiz diýe. Ýöne men ara şey dip görün, baý gaty az görýän bar kanyşna. Ýöne olaram musulman dindar adamlar. Olarda nefsini tanıya olur. Öz nefsini tanıya. Menem şeyler. Men şu ýolda çykamdan soň watandaşlar menem nefsimi tanıyan, nefsim näme esliýe? Mysal üçin şöhrat paradlykdan barym oýun başlasa, özüm bastyrýan. Hiç kimden öňürti özüm bastyrýan şonu. Ya da başga bir damarym basyp başlasa, özüm bastyrýan. Yani Hudaýa şükür men özüm maradaýdyn. Yani şu ýola çykarymdan soň hani käýürlerine zivosny balezin zat diýen bolýandylar. Ýyldız paradlyk kesel diýipdir, zat edipdir. Nur Muhammed Anaýew şu ýola çykmak adaşody, şu adam şodur. Antadan zat ütkämde Hudaýa şükür özümizi saklaýas. Yani şöhrat paradlyk näme? Tanallyň da hawan soň näme bolýar? Tanallyk da hawa tutuş türkmen halky tanaýar diýeli. Yani men şoň üçin ýörüşim ütkemelmi? Ya aýdaly beýlemde dur diýerler 1 milliard dollarym dur mysal üçin. Şoň üçin men ütkemelmi? Näme üçin ütkemelmi men şoň üçin watandaşlar? Yani nefsini tanan düşmanını tanandır diýmek. Senin ilkinci düşmanın senin öz nefsindir adamlar. Nefsine haýdyp bilmeýän adam ol abyşny durmuşda da kän kösönür, halkyň öňüne çykanda da maskara bolar. Inen Gurwan boly. Nefsine haýdyp bilmeýän adam maskara boldumy, şu wagt bolmadymy? Bollan ha. Yegenler nefsine haýdyp bilmeýän soň maskara bolalarmy, bolmadylarmy? Olara çekilen videolar size sonra berjekler. Sizin ine yegenlen kal durmuş arzu edýänizmi? Mene arzu edemok, maňa 100 ýyllanyň berekkä şolon kal durmuş. Bolsun bolupdyr şolar ýal baýlygy, puly, zato
şu çiğdin gawy ýaljak awraýlary ýok şol adamlaryň şu wagt. Halkyň gözünde de, adamkärçilik meselesinde de maňa gerek gel. Yani dünýäden gazanyp biljek zadyň bir alkyş alyp bilseň, ýygyňdan bir dowa dile geçseler ölüp gitseň, boldy ana seni gazanyp biljek iň uly bähwiliň şol şu dünýede. Edik giden ýagşy işleriň adamlara bähwi deden bolsaň adamlara peýda beren bolsaň, şonu etmedik adamlar istese milliard bolsun, milliard dollar pul bolsun, şol gedaý şol adam. Şol adam gedaý şol. Ýa Allah'ın gatynda da oňa hiçlik hormaty ýok ýani. Allah Taala gel gulum şu gulumuňa milliard dollar gazanypdyr, gaty baý gulum diýip şoňa aýratyn hormat goýup ýa aýratyn neme ýok, toleransiýa ýok otayda, padjaşka ýok ýani. Gawra ýeriňden soň gelýärik diýilýär boldy. Ana hasap berdiler gaýtam olar ziýanly. Hasap berilmän üçin. Berben bilmeýärler. Şoň üçin men size aýdaýyn. Nefsiňiz tanan, birinji düşmanyňyz nefsiňizdir watandaşlar. Ene şu orada aýynda da nefsimizi aslynda kütülýäs. Aç galmak bilen, şonuň isleýän zadyny bermezlik bilen. Dünýäniň tagamyny alasyňyz gelse men size gysgaça formula bereýin. Dünýäň tagamyny siz haçanla nefsiňiziň isleýän zadyny däl-de tersine eden wagtyňyz dünýäň tagamyny taparsyňyz. Dünýäni kowlasaň ýygynden ýetilmersiň. Men size aýdaýyn, dünýäň ýygynden ýetilmersiňiz. Dünýäden uzaklaşdyňyz şo, nefsiňizi kontrol etdiňizçe dünýä hakyky durmuşyň tagamyny şonda alarsyňyz. Ol köp kişi orada tutup bilýän ok men bilýän. Orada tutup bilmeýän illeşemiz kän. Ýöne şolar uzaklygyň aç we susuz galyp şu birinji stakanyny içýän suwuň bar-a. Birinji içýän suwuň şoň berýän keypini olar görebilen ok zato watandaşlar. Birinji içýän suwuň keypi uzaklygyň suw içip ýören adamyň bilen deň däl. Düşünýäňizmi? Bir stakan şey suw içýän şu uzaklygyň aç galyp ýa-da çölle suwsuz galyp, 2 gün suwsuz galyp bir stakan suw içiň. Şonuň berýän marginal peýdaty şuna çenni dok wagtyň içen suwlaryň peýdasyndan 10 esse ýokardadyr. Düşündiňizmi men şo nefsiň garşysyna gitseňiz dünýäň keypini görersiňiz diýänim şonu. Neyse, yani tema häzir birazcık dini neme geçdi onu bilýänje zadym paýlaşaýyn diýdim men dünýäniň keypini şeýdip görýän Hudaýa şükür nädip bir adamman görüşýän diýen bolsaňyz da mına şeýdip görüşýän. Yer gelende men özüm liçide diýen watandaşlar. Özüm liçide diýen, özüme sag bolsun gözel dinimiz bar. Oturup okuyan, nämeler ýazylypdyr, näme soraýar. Yani iň berkisi bar şu halajylnyk alyň, telewizor alyň, şoň gapdaljasyna kitapçyk bar. Şo nädip ulanmaly? Ýa-da täze bir tehnologiýa, telefon satyn alýan gapdalyna kitapçyk bar. Bizinki adam diýilýän yaradylan mahlugyň gapdaly bilen kitapçyk gelen. Şo kitabam Gurhandyr watandaşlar. Adamyň kitapçygy şol. Sen bedeniň şu dünýeden peýdalanjak bolsaň, şu dünýede ýaşajak bolsaň, sen kitabyň şudur diýär, şu kitaba seretdenim, özüň kontrol et diýär. Özüň et diýär. Şu maslahaty sen dinleýän diýär. Sana bir ettirip bilen ogany sen özüň edip bilýän. O taýda da orada tutmak we ibadet etmek we Kur'an-ı Kerim elbette. Hudaýa şükür men Kur'an-ı Kerim'i tananyma, İslam dinini tananyma şükürler bolsun. Allah'tan şo ýollarym aýyrmasyn. Ölüp gitsegem imanly ölüp gitmegi meser etsin inşallah hemmemizi şu orada aýlarda. Goýan videomu diýene bir düşünýän hemme agakly da näme diýip. Rossiýadaky okuwçylar Stavropolda bolan waka şo taýda okuwçylar
başga ýerik perewod isleýärler diýe. Maňa düşündürşler şeýle, başga bir ýerik perewod isleýärler diýe. Ba bolsa has gowy düşündürip biljekler, efire gelibem düşündürip biler. Meniň düşünşime görä şeýle, eger ýalňyş düşündirsem dödüm. Perewod isleýärler diýe, ol institutum diýe şo perewod bermändir. Pul üçin diýe, perewod berse, ýani käbir egzaminlerden geçirmeýän ýekgän üniversitetlerden alıp başga ýerik, başga institutda perewod alyp bolýan eken, şol institutun perewod bereti gelmändir. Onuň üstüne de şo taýda gok dawa bolupdyr. Şo taýdaky. Hani bir giden adamlar wa şo taýda, hani olar zat diýär. Yani perewod hiç kime bermändirmi, näme? Onuň üstüne de bir has aktiwrak görüşüp dawa edendir da nim şoňa ýapyşýarlar. Onuň kapitalyna töweleme, ýigitlerimiz, gyýlanmaz gerek bolsa kamera çekip, gerek bolsa söz bilen fiziski taýdan durup görüşýärler şeýle. Sen öldü dip goýupdyrlar näme üçin Nuranna? Nuranna 2021-nji ýylda öldü. Men size aýdaýyn, eger biletiňiz gelen bolsa, Nuranna 2021-nji ýylda öldü watandaşlar, men size aýdaýyn. Ölenden soň şu herekete geçip başlady. Yani näme şol arak bilen zäherlenip ölenler var, başka bolup kilýosa girenler var. Şolar bilen bilelikde menem özümi ruhu taýdan menem özümi sallym şoňadanym görüşüp başladym. Tamam men diýdim, ölüme terk etdiler, öldüm diýip hasaplaý diýdim. Ýöne diýdim, bela başyna gelmedi ýöne. O gelen bolsa diýip, şu taýda gömülýärdiň diýdim-de, şu ýola çykyp görüşüp başladyk. Yani tak što dünýäň öldü diýip ýazdylar 25-nji ýyl, ýalňyş o 2021 aslında. 2021-den bäri men ölü. Belki diýerler haçanna halk ayağa alan güni men täzeden diýerler ýöne ondan bäri paka meniň şon ýaly Allah Taala sag bolsun, men özümi öldürdüm etip görüşende de meni başgalamy da duşurdy, çağalamy da duşurdy, Hudaýa şükür. 2021-de pandemiýa boldy, pandemiýa döwründe ýadyňyza salyň. Daşarurtda bizi ölüme terk etdiler. Yani biz menem Daşarurtdadym şo wagt. Pandemiýa wagtynda uçarlar goýmadylar, ýollary terk etdiler, ýapdylar we men özümi ölen ýala edip, yani ýaşasam ol Hudaýyň elindendir diýdim. O ýöne men özüm ölen ýala edip şu ýoly çykdym. Yani ölümi boynuma alyp çykdym diýilen bir zat bar. Nuru urup durýan gyz maşgalany biri Stavropollo, şo biri urup duram ýaly, hawa şo ýaly adam bar şo taýda. Şoň üstüne de ady birleşipdirler. Ýo, malades. Hakykatdan maladessiz. Men ady birlik görkezänigde begendim. O ýörňe bizem giderler diýip duran şol videoň ikinjisinde men ýene profilimde goýdum, ikinji part 2 dik goýdum. Şo taýda dawalaşyp ýene waratanaşdyryp beýleki olanlardan ýygynyň gidenler bar. Menem gitjek şona gitýän bolsaňyz diýip. Ýene şuňal ady birlik görkezsek watandaşlar ady birlik aty uly güýje. Ady birlik görkezmeli biz. Her ýerde ady bir bolmaly. Hak üçin görüşýär, adalat üçin görüşýär, näme owurluk eden ok, jinayet eden ok näme üçin görüşmeliler? Adam öldüren ok, biriniň puluny alan ok, owurluk eden ok, ýa namusyna ýetiren ok näme üçin görüşmeliler? Öz hakyny üçin görüşmeliler bolmaly. Mukaddes Kur'an-ı Kerim. Hoş geldiniz. Sesim barýam size. Yüzügüm sağdan çepege çıptırlı diýär. Ýok, sağda durun näme üçin? Sağ gelinmeý. Sağ gelinmeý. Sağa çepelle bolýar. Mukaddes Kur'an-ı Kerim mikrofonuňyz ýapykmy ýa özüňiz gürlenipmi? Neyse men onu zaman çıkarayım. Ses işlenok. Tamam. Eyvallah. Yani vatandaşlar hemme yurt görüşçe şonu ýatdan çıkarman. Sizin bilmeli zadyňyz
Hemme ýurt öz haky hukuky üçin görüşýär. Görüşenden soň bu zatlar gazanandan soň şo ýurtda ýaşar ýaly şertler döreýär watandaşlar. Şoňa çenli ýok şol. Şondan soň biz ýaly döwletler görüşmeýän döwletleriň halkam gidýärlerde şo döwletleriň ýaşamana ýa-da işlemene gidýärler. Näme üçin? Çünki o ýurtda ýam ýaşar ýaly bir urugyna gelýär. Halky görüşüp gazanýar şonu. Biz bolun görüşendikde pastaýanla başga halklaryň görüşen ýurtlaryna gidip eklenjek bolýas, ýaşajak bolýas, durmuşymyzy gazanjak bolýas. Ýalňyş watandaşlar, şo ýalňyş. Eger bizem halk bolup görüşsek, onu başga bizden has pes döwletlerdäki halklar bize gelip işlerler. Belki bizim elimizde aýly alyp işlerler. Ýöne biz görüşmänimiz üçin biz häzirlikçe başga görüşüp ýurduny düzeden döwletlere gidip eklenjek bolýas, ýaşajak bolýas, durmuşymyzy. Dawa şen etmeliňde bizim maksadymyz ýurdumyz bolsun. Hawa şu wagt Berlinne orslaram öz nemesi üçin görüşýärler. Ýani Putin'e karşı görüşelim diye gelin dip çağırış ediyorlar. Orslaram Avrupa'daki bütün orsalar çağırıyorlar. Yani bulurum görüşüyor vatandaşlar görüşümüz yani. Şoları da predatılım diyorlar, dönügüm diyorlar. Näme Siriýada o Sednaya türmede öldürülen biýüne adamlara dönüp diýenlerler öýdýänmi? Haýyn sen diýenlerler öýdýänmi? Bizim hormatly Başar Esadymyza garşy şular ýalak miting protest edip sen kim haýyn sen dönüp senni eden adamlar bolanlar öýdýänmi? Hanindi şolaň özleri? Şu bir giden halky dönüp diýip türmelerde basyp öldüren adamlaryň özlerine näme bolýar? Krandan assylar şeýdip çykrandan. Olaň özlerini krandan assylar. Ve halk bayram etdi. Haçanla Başar Esad gaçyp gidenini gördüňmi-de özüňiz? Ýewropadaki Siriýalılar, Siriýanyň özündäki Siriýalılar, dünýäniň haýsy künjeginde Siriýaly baý bolsa şowun şu Gollandiýada da köçä çykyp baýdak sallap bayram etdiler. Bayram etdiler Başar Esad gaçyp gitdi diýip. Hani mundan öň şolaram türme watanlaryna şol hökümet bolup otyrka dönüp senlide. Başar Esad dönüp bolmadymy? Gaçyp gitdi. Näçe milliard dollar pullara mowurlatdy. Gaçyp gitdi. Başar Esad näme boldy şu? Näme üçin gaçdy? Hani watanyň asen? Hani Başar Esad ölse watan dagaýada? Dura da Siriýa kartasa dur, kartasa pozulanyp. Halkam dur, ýerine prezidentim geldi. Ýerine adamam saýlandy. Ýuwaş-ýuwaş ni şo bolan urşdan galan nimeleri, izlomlary ýykyşdyryp täzeden jaý salyp zat edip başladylar. Köçeleri arsalap firip başladylar. Gül ekip başladylar. Täzeden halk bolup ýurdy, täzeden dikeldip başladylar. Gaýtam ol dönük. Ýurdy, ýykan ýumran edip iň soňunda da gaçyp gitdi Başar Esad. Edil şonu ýalam, edil häzir halk bilen, bizim halkymyz bilen Gurbanulyň häkimeti bilen bizim aramyzda iskira çykjak bolupdyr. Bizim hem aramyzda. Yani halk bilen Gurbanulyň häkimeti arasy ırgyrlapdyr şu wagt. Yani onuň sütüni ýykyljak bolupdyr. Indi şol adam ertir gün gaçyp gitse, bize dönüp diýenler sizler utanmajakmysyňyz? Ya hasap bermejeksiňiz, berersiňiz. Gelersiniz, yani yüzünüz tanalyanlar vardır, yeneler vardır. Hasap berersiniz, gitçek geliniz olmaz. Nira gidersiniz siz? Gurbanul verdim koymaz, kaçıp giden vakti. Hani biz dönüptük. Kaçıp giden vakti näme bolýansoň? Kaçıp gitmene de taýýar. Bulary biz bir gedek gördük ya vatandaşlar. 2019'da Gurbanul öldü diýip habar çykanda ýegenleň bary gaçmak üçin aeroportda barmadymy vatandaşlar? Bardylar vatandaşlar. Agam şu wagt näme üçin men konu alanmakmy ýa näme açyk dälmi? Size görünen okmy? Şu wagt menne açyk dur. Zapros ýermek isleýän ýerler, ýani
Alda diýip ýazýaňyz bolun men onuň bir hilek bolýan özüm näme diýen gelmek isleýän alman oturum kamay diýip berýän zapros ýok, zat ýok. Şoň üçin watandaşlar ýani ýokardan terediň tema. Düşünýäňizmi? At gözü bilen teretme. Zamana goýun, zamana. Yani eger bizleriň edýän işimize düşünmeýän bolsaňyz, şu edilýän kritika, hökümet tankid etmek medeniýeti bar da, hökümeti tankid etmek, kritika etmek medeniýetine düşünmeýän bolsaňyz we muny dönüklük diýip ataplaýan bolsaňyz, şonu diýmäge howlukma. Wagta goýun, wagta goýun. Wagt görkezler belki haklymydyr, hakly dälmidir. Bizim haklydygymyzy eýän birden bizim efirlerimize gelen watandaşlarymyz size suwd etdi. Şolaram halk, watandaşlar. Yani hiç kimin şular ýa lüks ýok. Men ýurdun başynda men prezident diýip, maňa garşy gitdi diýip, onu dönüp öýlan etmäge hiç kimde olar ýa lüks ýok. Şunu ýatdan çykarma. Sen prezident bolsaň, sen hyzmatkarsen. Men prezident boldum diýip, o özüne garşy giden adamy türmä salyp, türmede öldürüp, ýenjip, dönüklük bilen aýyplap, telewizorda dönük diýip, siz onu edilmersiňiz. Halkyň ýüreginde şol adamlar gahrman bolup galýanlar serowny. Ajdaram şol Gurbanuly ýangelaýan wagty göreşen adam dälmi? Ýekeje adam tap görköz erkeňiz bar bolsa, ýekeje adam tapyň ajdara dönük haýyn diýip görünýär bar bolsa. Halkyň ýüreginde sevgisini gazandy. Näme üçin? Çünki öz haky, hukuky, adalaty üçin göreşdi şol adam. Mertlerçe göreşdi dänim ölüp gitdi, ýöne göreşip gitdi. Namart bolup müngül ýaşamdan mert bolup bir gün ýaşaýyn diýdi. Gördüňiz dämi? Takşdo ol Gurbanuly ýa-da ýallaklary sizleriň bize dönüp diýeniňiz täsir eden ok, halka da täsir eden ok. O täsiriňiz sizin dawno döwüldi. O täsiriňiz dawno döwüldi. Ene farka adam bar, dogry aýtdyňyz. Göreşip diýip gitdi. Hiç kimem farhady dönüp diýip ýa-da haýyn diýip ýatlanyp. Ýüreginde şoňa bolan sevgi bar, şoňa bolan hormat bar. Takşdo Berdim Muhammedow, sen türkmen halkyny kanun çykarwam, dönüp diýip öýlan edibem, tapawdy ýok, tütüş dünýä jar etseňem, halkyň ýüregindäki sevgisiniň ýerine dönüp düşünjäni goýup bilmersiň. Onu halkyň özü karar berer. Ýüreginde, şu ýüregiň içinde ni dönükmüş ol ýa dälmi? Halkyň özü karar berýär. Bolmasa ajdar göreşende sen prezidentdiň Gurbanuly. Hiç kim ajdara dönüp diýen ok şu. Ajdar mert owlanyny diýerler gaýtam. Ajdar gahrymanyny diýerler. Şonu ýalak bolmaly watandaşlar. Şonu ýala adama meňdejek bolmaly. Bizler. Ahmet Ajdar'ın yaptırnak dostu Ahmet'en bardı olur mert gerçek adamlardı. Bak men şu ýanynakyny adını bilemokdum. Ağzacakla bolun Ahmet bilen şu Ajdar kisi biletdi şeýlerämi ödem. Şu iki adamdygyny bilýän men şol. İki bolup göreşendigini bilýän. Ajdar we Ahmet ýöne eýtsähi menial başsolar meniali kafa tutan Ajdar bolansoň Ajdaryň ady gitdi däni bu taýda ortada. Ýöne elbetde şonuň bilen birlikde göreşenlerim halkyň ýüreginde gahrman adyny alar. Şoň üçin Berdim Muhammedow ýolundan gaýt, päliňden gaýt. Beýdip halky o propaganda bilen ýa-da özüňi milli lider diýdiren bolup ýa halkyň atasy diýdiren bolup sen özüň söýdirip bilmersiň. Telewizorda 7 gün 24 sagat sen gaýtalada islesen. Sen bu halkyň ýüregine ornaşyp bilmeýäňini. Sen bu halkyň ýüreginde diňe ýigren çoluk galyň. Onuň sen ýurt dolandyrmakda absolutna tejriben ýoklugyna baglaýan. Ýurt dolandyrmaga tejriben bolsady, sen bular ýala gedip özüňe ýigrenç ekmezdiň. Iň bolmanda wyjdanyň sesini dinlärdiň dänim, wyjdanyň hem sana ýalňyşlap maslahat beren ok. Sen ýöne wyjdanyň sesini dinlemediň sen. Düýne çenli daýyn bar, senin gepleýişiň hem şunu ýalakdy.
Men näçe aýtdym size. Bokurdokdan staýdan gürleýände de. Ol eje kibir var, kibir. Yani menmenlik. Ödüňi beýik tutmagyň iň ýokarky urubini şol. Geplerine gepsiz ýitgeýär. Men näçe aýtdym size. Hökümet saňat ýaly işlemese hökümet bolmaýar diýip. Bara biýjolum. Gepin sözüň ýitgäp, bokurdokdan geplen bolup, rak edip gepleýän. Sen şol kibirlikden şeýdip gepleýäň. Özüňi hondan bäri taýyp, özüňi piliň nämesterine öýdüňok. Ya gyzyl ýumurtga öýdüňok özüňi. Gürleýişiňi ýitgedäsen başda gelende onýarlarlyňa. Şu menmenlik de adamini yere sokýan zat. Şeytanyň Allah'ın huzurundan kovulmagyna sebäp bolan adam şul menmenlik. Adamyny yaradanna, adam atany yaradanna şoňa boyun egdiýenne meni otdan yaratdyň, onu palçykdan, men ondan üstünlidi şeytan. Bar dip kovully, euzu billahi mineşşeytanirracim diýmek manytam şol. Allah'ın huzurundan kovulan şeytandan saňa sığynýan diýmek. Kibirlik iň erwet zatdyr adamlar. Pesbärlik ýaly duygular iň gowy duygulardyr. Bul Gurban ulada değişli däl, hemmemde değişli. Aktivistine de değişli, musulmana da değişli, musulman däle de değişli. Eger belli bir näme geljek bolsaňyz, pesbärligiňizi ýitirmäň. Başdaky adam sen kim bolsaň, soňam şo bol. Iň başdaky sadalygyny ýitirmäň. Sadalygyny ýitirmäň watandaşlar, nirde bolsaňyz, sadalygyny ýitirmäň. Sadalykdan ziýan çeken ýok diýip aslynda şoňa diýerler. Yani bolup biler Allah Taala sizi sinemek üçin bir gün baýlyk berip biler, bir gün wezipe berip biler ýöne men wezipe bellendim diýip ýa-da men baý boldum diýip adamlara ýokardan seretmeler. Aslına seretsen hökümet öz işgärlerini şunu öwretmeli. Hökümet öz işgärlerine ýygy-ýynaklarda pesbäl bolmany öwretmeli. Hökümet şu işler alyp barmady. Hökümet şu işler alyp barmady. O niýeden alyp barsyň? Oň özünde ýok o duýguy. Prezidentiň Gurbanulyň özünde ýok, Serdaryň özünde ýok o duýguy. Ýalňyş aýtýanmy watandaşlar? Serdaryň öňünde ministrler şeýip durşy bilen, prezidentiň özüni hondan bäri bolup gepleýişi bilen o nädip öwretsin? Oň özünde ýok ki o düşünje ministrlere ýa-da aşannaky düzümünnäki şahsy düzüme nädip öwretsin onu? Näme ýalňyşlyk? Menin misal üçin Türkmenistanyň hökümetiniň, häkimetiniň wagtlaryň başyna geçsem meniň etjek adam şol. Pesbäl bolun, halk bilen gürleşmäni başaryň, özüňizi weýpe wellenlik diýip ondan bäri bolmaň. Şo gurunlary, şo gurundyşlary häli şeňi ýygnaklarda, telewiziýalarda geçirip durmaly. Ýok on ýa-da. Şoň üçin siz barsaňyz siz diňlän oklar şu wagt. Nira barsaňyz adam siz diňlemeýäniň täýäri şondan, çünki o wezipeler adamlar holdan bäri kibirli, özüni aýnämemişin migrasiýada bir upravleniýede iş bermişin şoň üçin özüni atykmaşyk hukugy bar. Halkyň üstünden edip gürleşmäne, burnunyň uju bilen gürleşmäge. Şoň üçin halk ýigrenýärdi Gurbanuly Berdimuhammedow sizi şoň üçin ýigrenýär halk. Senin kontrolundaky işgärler halk bilen gürleşmäni başaran oklar, çünki siz olara edep terbiýe geçmediňiz. Şolara halk bilen näme gürleşmeliligini, pesbäl bolmalygyny öwretmediňiz. Şoň üçin size ýigrenýär halk. Assalamu alaykum. Bolmadygy üçin halk adamyň özi gowy bolmaly bolan olam o adam Berdimuhammedowlarda ýok-da, ondan nirden bolsa. Wa aleykum salam, gowmusyňyz? Adam ödüňe taýdan sergome. Oňa Hudaýa şükür ha. Niýam Gruziýanyň prezidenti gelipdir, bulan faglyk mukara Türkmenistana wizer boljakmy kaýa bolamy? Diýen gon Gruziýaga çyň diýip golunýarmy? Gelipdir, bulan kimlige bulan wizer olayda bolaýaram. Taýam şu bagakşa türkmenlere kimlige beren ok atmen bary, atkaz. Nirde näme Gruziýada?
Daz daz okumak Görýän daz bolyn daz Nemet okumak gaz beripdir. görýän bolyn bara näme gidip dur türkmenleriň esasen migrantlaryň revolýusiýa etmegini isleýärler watandaşlar. Russiýadan hem kowýarlar, Gruziýadan hem kowýarlar, Türkiýeden hem kowýarlar. Näme diýjek bolýarlar? Watanyňyzy düzedin, watandaşlar. Onlar ama diýýär garaşýar adamlar. peki. Watanyňyzy düzedin diýär olar. Olar hem şonu isleýär diýmek. Hawa. Ha bu arada 8 Mart kaçan ertir dämi? Hawa. Türkmenistanyň Zenan maşgalalarynyň Zenan dowunmamygyň 8 Mart aýal ýyllar bayramyny bilen gutlaýan Allahan sizlere hormatymyz uludur. Şoň üçin biz şu ýolda görüşip ýörüs merdana ýigitler bilen. Çünkü sizleriň kyn günüňizde eklenç başyňyza düşenini biz bilýäs. Allahan İngilizce döwürde şu zatlar düýetmek türkmen halkyna meser etsin we iňwerkisi size sizin hem içinizde hökümetde işleýänini 8 Mart sebäpli 60 manatçyk pul berýärler bolyn, ýöne işlemeýänlerine beren okda şey dip öz araňyzda da kemsidi otyrlar. Şoň üçin biz bu zatlaryň hemme zadyny pikirlenip görüp otyrys. Bizem siz ýaly siziň araňyzdan çykdyk. Men size bir zat edeýin, geljekki hökümet häkimet düzülenine inşallah hökümet bilen halkyň arasynda gapy bolmaýar. Gapy bolmaýar watandaşlar. Ýani siziň haýsy gapa baraňyzda, gapy ýüzüňizde ýapylyp, siz şu wagt ýüzüňize gaýtarylyp dursuňyz. Şo zatlar bolmaýar inşallah. Hökmany suratda halkyň pikiri alınıp, halkyň zerurlugy näme mysal üçin? Jaý meselesi bar şu wagt. Iň birinji meselesi jaý. Meniň mysal üçin özümiň gödüňme tutýan planym boýunça birinji bilen jaý guruluşlaryny köpeldip, hökümetiň adyndan ujup sujup bahalar bilen tutuş jaýdan kösenýänleriň sanyny anyklap, şolara görä jaý gurup, jaýa ýerleşdirmek bolar inşallah. Türkmen halkynyň näme biziň nämämiz bar? Yani o minister bul olar o 2 sanak jaý, 3 sanak jaý bolmaz. Netip bolsa hökümetde işleýänler özleriniň baýlygyny hökümete bildirer ýaly geçecek. Yani atçot geçer. Her bir hökümetde işleýän özüniň näçe san jaýy bar, näçe san maşyny bar, baýlygy nämeden ibarat. Her bir hökümetden işleýänler şonu etmeli biz. Şonu etmek bilen biz näme öňüne geçýäs watandaşlar? İsriýiň öňüne geçýäs. Bedinewis haramlarda nefsini haýdyp bilmeýän hökümetiň içindäki işleýän işýärleriň nefsiniň öňüne geçýäs biz. Şonu etmesek, şu wagt ministrliň bar, Lüboýnyň 20 tane jaýy bar o. 20 10 bilen 20'den aňarda watandaşlar jaýlary. Yani o taýda bir howlu jaý bar, Elitka'dan 3-4 sansy bar. Özüň adyna bolmasa da oň adyna, muň adyna edip alýarlar, ýöne şolak goý. Düşünýärmi? Şoň üçin hökümetde işleýän hökümet işgärleriniň özüniň baýlygyny hökümete atçot berer ýaly eder. Hem eýdi we isriň öňüne geçiler. Artyk maşjaýlar baram bolsa elinden alınıp garip basara ýetere berler. Jaýsylara berler. Ýa-da. Men hawna şu taýda gallanjada maňa berýärler daja maňa. Maňa şu taýda jaý berýärler o watandaşlar. Sen şu taýda bejins diýen oklar o. Bize jaý berýärler. Ýaşamany amatly şert bilen. Onuň siz gözüňizde getirin o. Öz ýurdumyzda, öz halkymyzda ede bilmejek bolsak, nähil bolýar aýa? Jaý guruluş firmalarynyň maşinlik bar gurulýan jaýlarym dogry eden oklar. O taraplarym bar, srok goýan bolýarlar. Olam şu srok ýetişdirjek bolup hili pes gurulýan jaýlaryň armaturundan owurlaýarlar. Hemmer korrupsiýa. Mene Hudaý saklasyn. Aşgabatda 48-nji ýylda ýer titreme boldy. Allahan bolmasyn diýip dilek edýän bolaýsa şu Elitka'dan hem ýykyljaklary bar men size aýdaýyn. Elitka'dan hem ýykyljagy bar men saňa aýdaýyn. Özüm 2000-nji ýyllardan bäri
2010'dan soň gurulan köpsem şolam. 2010'dan bärde gurulan ýani ýa-ni 10 ýyllyk jaýlar. Şolaryň içinden men güwünüm etmeýänler kän, çünki menem bir arajy guruluşda zatda da işledim watandaşlar. İşleýän dostlarym bar, soraýadym ýani. Ogurluk etýärler ekenler içinde. Hili gatpes. Şoň üçin o zatlary sismik genemeden kontrollukdan geçirip täzeden barlap minimum 8 wala çydar ýalyk, 8-9 wala çydar ýalyk aşagyna jaýyň aşagyna amantsatyr goýýarlar watandaşlar. Saga çepe, eýlep ýokary ırgyrlar oýnar ýalyk edip aşagyna amantsatyr goýýarlar jaýlaň aşagyna Ýaponiýada edýärler. Olon kellesi wada biz näme kelle ýokmy? Olar eti ýa-da biz oti ýäsmi? Näme üçin bir edip bilemdi o? 48 yer titremesinde de ýalňyşmasam 50 000 ýakyn adam öldü. Gatkan adam öldü. Şoň üçin Aşgabatyň territoriýasy yer titreme garşy howpler we o taýdaky jaýlary aýratyn täzen gözüni geçirip ýykylyp biläjek jaýlary boşadyp içindäki halky täze jaýlara göçürip o jaýam ýykmaly, yer titremede ýykylmaka. Şunýagym watandaşlar. Конечно, o zatlar edilýärmi, edilenokmy bir Allah bilýär. O ýöne türkmen halky bir öz uğruna ýaşap ýördäri, öz uğruna kontrol ýok, ol ýok, bul ýok. O korrupsiýa baran ýeriň barlar üçin uğratýarlar, bar plan edaran barlar diýip bolun, barlamana baran barlar üçin kisesini dollar ýa-da ýytyna baýdýar. Kisesini dollar ýa-da ýytyna baýdýar. Onuň sen nädip sen bu ýurdu düzetjek? Hemme zat gülýal diýýärdi bolun çekkädanym kisesine de 10 000 dollar, 20 000 dollar salýada gaýdýar. 2-3 gün keyp etdirýärler, atella, arajyk parajyk atella bu taýinlýarlar. Bolly. Ana onuň nädip ýurt düzelsin watandaşlar? Pulu gramatny ulanyp bilenoklar gaty doguraýdýar. Pulu sowmaly ýerini bilenoklar. Pulu alýarlarda bolor-bolgusyz ýerleri sowýarlar. Bolgusyz zatlara sowatýarlar bizim halkymyzyň puluny. Birinji mysal üçin birinji türkmen halkynyň problemasyny çözäsen ýoluny çözdüňmi? Batgalyk, ýaş çagsa Hudaý saklasyn şähere gidip geljek bolsa ýaýdanýarlar. Batgasyny howlusundan çykyp bilenoklar, goňşusyna barmana ýaýdanýarlar. Özleri şu batgalyň üstüne kerpiçdat guýuşdurup, kerpiçdat döküşdirip şeýdip oňarýarlar her kim. Hökümet ýok ýaly. Onuň gazyny oňardyňmy, toguny oňardyňmy? Onun nasary halkyň başga näme problemalar bar? Jaý kemçiligi barmy? Şu barmy? Olatlara seretmän. Sen giden bolýan, bir ýerlerde bir zat şäher guran bolýan. O arkada şäheriňe mäsen bolýa akylly şäher diýip gurdyň. Akylly şäherimin bagyşlaň bolun nirime sokoýun men. Eger o akylly şäheriň içinde korrupsiýa, ol-bul möwjat duran bolsa. Düňjü gaýtdym maňa ýene şo ejer çekýän bir maşgalamyz gaýrat et aýdyp beräý diýip ýatladýar bolun. Baýt köşkü toý mekany diýip çotaýdaky toýdala işe girýärler. İşe girdim etýärler. Sentýabr aýdan bärim aýlyk bermändirler watandaşlar. Aýlygyna bir bermändirler. Içinde şol afitsan, kömekçi, aşpez, gorawçy, şonu ýalyp bolup birenleri. 150 ýakyn taryhynyň iň uly maşenstwasyny edipdirler gaýtam şu arkadaky şäherinde. Taryhynyň iň uly maşenstwasy gidip dur. Kimsinden 300 milyon, kimsinden 500 milyon, 1 milyard alıp biz size jaý berjek diýip o pullara bir alýarlar. Gaýtam inni arz etmäne barsalaram diýe, arzalaram diýe, dinlenen nokta diýe, arzaňyz ýygyňyza çekin diýem şuna. Onu men näme diýin arkadaky şäherni? Şondan soň. Aýdyň hani? Näme gyzyk galýa şo durmuşum. Arkadaky şäherniň keyp alyp bilýän bolsaň men şeýdip akylly şäher gurupsyň da sen. Tapawdy näme? Üstesine de o taýynyň organ işlerler diýe waka arkadaky şäherine bolýar watandaşlar. Göktepe etrawyna geçiripdirler awal işi. Oho Göktepeň territoriýasynda bolmadyk jenaýaty sen näme üçin Göktepe geçirýän? Näme üçin arkadaky şäherine bular ýaly korrupsiýa zat bolanok arasy şäher. Oy. Kim alýanyz ho?
Özümüz Allah'ımız bilen näme peýda bolupdydy? Näme peýda bolup vatandaşlar özümüz Allah'a ýasapdydy. Siz mert durumda gaýta morgun işlerleri o ejir çekenden öwgüzinde olup berin pul tarapdan, maddi tarapdan. Aýlyklaryny alyp berin gaýtan beýdip arzasyny ýerine alajak bolup arkadagy başga ýere geçirip arkadagyň awraýyny alajak bolup bermende. İnha bilindi hawa in arkadagyň awraýy gally minni arkadagyň awraýy. Bilinin ha yalan bolsa erkeň wagta çykynda yalan diýin Türkmenistanyň içinden Aşgabatdan meni görýändiňiz bar bolsa özüne göwn etýän çykyndanym şo waka bolanok diýin. Men size deliller bilen goýup berýän. Çykynda aýdym şonu. Aýdy bilmersiňiz çünkü sizem bilýäňiz. O çyn hakiki diýip ýazýarlar, ba bilýänler bilýär. 150 bolay adam. Bulan içinden 150 bolay adamlaryň içinden maşgalasy pozulanlar we adamlar. Maşgalasy pozulan adamlar we. Ve biz şeýdip ýurt dolandyrmalmyz. Şeýdip ýurt dolandyrylmaly. Biziň başlaň bilen başymyzdaky maşenlik o. Başymyzdaky maşenlik oňam aşanaklar näme üçin maşenlik bolmasyn baý? Başymyzdaky oturan arkadagy bar ha. Siz oňa oňdan kastumjaly alyp beripsiňiz, akça köýne alyp beripsiňiz, gastukçy alyp beripsiňiz. Men 100% bilýän şol üstündäki eşigem daja men pulum. Gurban uly berdim Muhammedow. Sen üstündäki kastumyň bar ha, şolam men pulum. Türkmen halkynyň puly. Sen çykar o eşigi geyme hakyň ýok sen. Ýalana jotursan, sen ýüzüň ýok birinjiden onu geymäge. Sen hem Türkmen halkynyň puluny aňarbaş iýip, aňarbaş geyinip, soňundan şular ýaly maşenist edip bersin. Maşennik. Bolupsyň sen o nämen mejlisiň başlygy. Kime peýda ol? Serdar Berdimuhammedow hem çäre görenok muňa. Olawur bilemok. Müsberýäňizmi? Serdardan köp gurban bolýar diňe. Serdaryň barlygyny bilinen oktaý. O barlygy ýoklugy ikisem barda. Owa. Serdar Berdimuhammedow seniň barlygyň bilen ýoklugyň hem deňe ha. İkisem nola deň wara. Barmy ýa-da ýokmy diýilen soragdy deňdir nol. Serdar Berdimuhammedow. Deňdir nol. Onun ýurt dolandyrma men size öwretjek Gurban uly Berdimuhammedow men size ýene öwretjek. İşe kadrlar saýlananna doganmy ýa garnaşmy ýa ol erkekmi ýa aýalmy diýilip seredilmezde kompetentmi diýip serediler. İşe kompetentligyna görä iş alynlar. İşe kompetentli däl bolsa şol işi başaryp bilmejek adam şo taýyp getirilmeliler. İşe laýyk kadrlar almaly. Mollumy alyp polisiýada işledip görmeliler. Polisiýada işletjek adamyň polisiýa akademiýasyndan polisiýaň tapagyny, kursuny okap gelen polisiýa akademiýaň okuwçylar gelmeli. O bizde bolun okayan bir mollumçuluk seredýän bolun polisiýa ýa-da komitetde işläp ber. Ne Ýaýlym Merdiýew şu wagt kiber howpsuzlygyň başlygy. Milli howpsuzlyk ministri bolup geldi. Owa hojalykdan mezun, owa hojalyk gutoran uğry Ýaýlym Merdiýew. Öz owa hojalykdan gutorup milli howpsuzlykda işläp ber. Ondan sen şu daýhandan näme garaşjak, peýdalyk garaşjakmy vatandaşlar? Ol wara ýylyň haýsy faslyna dökün bermeli, yer şor bolsa näme etmeli? Şulatlaň uğruna sapagalla ol. İşläp ýören uğur bolup milli howpsuzlygy getirip goýdular. Leyla, bir mutçuk. Leyla. Nerede Leyla men görem o? O aşağıdaki gurlaw otyrkan mara. Aşağıdaki komentarlarym okamok. Şoň üçin bağışlarsın. Mustafa, sana da men ýa zaprosy berdim, senem gelmedin.
Ulu men Gallanjada gezip görüm welin siz bilen gurrun ba etir görüşüp bolmaz mıka. Alo. Görüşmeli meseleni dostum sana goýaly. Görüşmeli meseleni men häzirlikçe hiç kim bilen görüşemem. Leyla hoş geldiniz. Goýmasyn? Salam Nura, gomy adaýlaryňyz. Hawa gowy Hudaýa şükür gowy. Sizler goýmusyňyz? Arman işlerler. Nuraga men o arada jaň edipdim Telegramdan, menem Gallanjada diýip. Ha, ýadyma düşýär, hawa. Hawa, iltica başvuru yapdyk diýdim de. Hawa, näme netije geldi soň? Entekal netije garaşy otursa hali hiç. Ha, garaşy otursunuz. Hawa. Şu jaý Sizle Gallanjada. Çerjewden Sizle Gallanjada öz tejribeňizden birazjyk paýlaşdyňyz watandaşlara bäze siz adam ýerine goýuşlar, nähili hyzmat edişler, nähili sizem aýdyň goýup bilsinler. Belki bilýänler. Bäde mülteci bolup geldik, Ukraina uruşundan bära geldik. Ýöne soň jaý berdiler Ukrainalılar bilen bile ýaşaýas. Komnatymyz aýryp şaga ýani ýöne lüks gowy jaý. Komnatymyz aýryp bolsa-da, iýip içgimiz özümüz alýas. Ýöne jaýymyz mugut. Hiç hil pul tölämiz ýok. Mesela men şumat işlämok, aýda 580 euro kömek pulu berýär. Ýoldaşym işleýär, ýoldaşymyň puluna degenok. Ya, görýän watandaşlar mülteci bolup ýaşaýşy bizim Türkmenistanyna işläp ýaşap görenler bar. işe gidip gelýände her gün 7-den 8-den 5-e 6-a şolardan gowy ýaşaýar mülteci. Adama goýlap hormat öseredin taýda. Ito Türkmenistanyň watandaşy entek, muňa entek statusy berilen. Şo ýagdaýda şol. Entek bu status alandan soň has köp mümkinçilikler ýoňuna açyp başlanýar. Hawa çağama her 3 aýdan 280 euro kömek pulu berýär pasobiýa ýani. Özüme aýratyn her aýda 580 euro berýär. Öýde oturduğum sebäpli. Jaý hakynda diýip nimeden gurlaňyza şoň üçin girdim-de men Nuraga Çerjewden şu täze aeroportyň ýanyndan 40 dom jaý salyndy. Şo taýdan 4-nji domdan 2-nji etajdan bizim jaý aldyk. Başta salynanda adamlardan pulunu aldylar, 1,5 milliard pulunu geçirdik. 1 milliard 800 diýip aldyk, 2 milliard 800 diýip alındy. Alynanda 25 ýyllyk diýip nemeli alındy. Kol çekişip anlaşmaly. Ondan soň nemede şu açylşy boldy. Adamlar güpürdedip topladylar, öýdäkileri. Bolun gol çekin diýip gol çekdirip alypdyrlar sözleşme. Bularyň naliçe eken naliçe edipdirler. Bular bolsa okanmany gol çekdiripdir sırazy kystap da öýdäkilerim gol çeken inden bolsa pulunu gystaýarlar. Pulunu bermeseňem açarny beren oklar. Pul biz jaý islämiz ok diýseňem haçan jaýyň satylanda pulunu alyp bilersiň diýe. Jaýa maskada diýip yok pulumuza alyp bilemiz yok. Puluňam da iýizini galanam naliçe isleýär. Doğru. Waalaikumsalam Leyla. İki Leyla oldunuz. Biz dur iki Leyla'nın arasında men dilege deyin Allah can. 2025'te rejimi kılsın. İnşallah. Allah can. Jaýmydan bilsek başga da islämiz ok. Salam aleyküm. Bolsaňyz. Orada aýyna hemmeňiziň Allah can işiniz uğruna bolsun, kabul bolsun. Sağ olun minnettar. Menem 2017'de Şanhaýda ýaşaýardym, Nuraga. 2017'de ýykyldy öýümüz. Damowy zady bardy öýümüziň Şanhaýda. 2017'de kotejä ýazyldyk. Çogonyda täze kotej 4 komnatly, 2 gatly. 2018'de näde tölejem bilmedim 4 saat çağam taşladım çıktım geldim yollaşmam biraz içkiçi. Onu 2018'de meni bir jaň etdi 2018'de dedi jaýyň satjak bolýar yollaşyň ben dedim yok satjak gel men ödüm işläp aljak dedim. Ondan soň satypdyr bul habarym yok meni gidip de Zakystan aýrypdyr. Inden men jaýym geçirimli benden töledim de 250 milyon töledim ilk başta ondan soň $10,000 töledim. Innem 2-3 safardır ben gidýän baňa diýe sen jaýyň bir kamçet alypdyr. Indi diýe saňa jaý ýok. Prezidente çelini ýazdym. Hiç kim bana zat edenok, jogap berenok. 4 saat çağam indi kwartirant goýýan, ödüm işleýän, olara aýda produkto pul uradýan.
Caýym aly bilemok 8 ýyldan bäri sutlaşýan hiçili netije tapamok. Diýmek hökümet sagatýaly işläni o kendilerine heret açyklar görýäňiz meseret hökümet sagatýaly işlemän soň ina Leyla köşenip gör. Sagatýaly işlän bolsa-da şunuň tölen puly seniň banka geçirensiň ha dogry dälmi? Biriniň öýüne baryp berip gaýdan näçe şonu? Banka töledim. Banka töledim ol alan adamım kamtetçik innedir var caýymy geçen gyzym 15 ýaşady gitdim caýymy da bar diýdim adam ýaly gurleşan diýdim gidipdir neçe san iş adamlary öz caýymy da bize alan oklar kotejimiz taýar açarlar berilli Salamu alaikum Nura. açar berilli nargile içen bolup keyif edip otyrlar diýe o taýda ýani Ya. o kamtet adam Görýän nargilejige çiýip kamsed adam ödem diýe Ece görýän. diýdi, öz jaýyma da gir bilmedim. Gater we dağladı çağalar diýdi, gaty gowy bolup durýany diýdi, biziň diýdi jaýymyzda diýdi, başgalar diýdi ýaşap otyr. Men remont etdim. Gapydan ädilän diýip koýamyşyn indi barsalara. Ya. Waleyküm am. Siz näme pikir edýäňiz? Goýmadylar. Görüşüňiz ýaly. Oňa da şükür. Ay yurt bitene yurtda adalatlyk diýen zatyň ahyrky ýok mola dogry da ýöne seniň ýaýynyňa geldim men beýleki telefondan Alşehri dinläp otyryn. Ya 7 sanyk bolup Alşehri gürleden oklar. Senden haýyş ýani seniň hem gurrun gidip dur, Abdullahyň hem gurrun gidip dur. Ýani birazçyk Alşehre paddeş ketseňiz gowy bolarmy ka diýen 7 sanyk ýanky gurbana sos ip barýarlar o Alşehri. Agzyny açyp ýetişen o Alşehri. Söwüşme ýok, söwüşme ýok. Bak Agam Söwüşme ýok, bärik kanun getir. tarapyndan gürläp otyr. Bak, Agam şunu aýtjak bolýar. Bärik getir agam bärik gelsinler. Men Yok, ben bunu Alşehir için haýyş etdim. Düşünýän agam men Yok, senin hakkında da anada soruyorlar, düşünýänmi? Olam aýtja da git diye ana Alşehir aýtja git Nuriň özünden sor näme soraň bolsa diye. Yok siz ağzınız bira, yok siz biler ýala, yok şular yani Alşehir açyk ejiz galypdy. Men biraz olar dinläp otyryn öz telefonundan goşulyp bilemek olarak. Goşulsam jogabyny berjek gowy edip de. Vallahi men sana bir aday deyin agam. Men bilen näme üçindir şu hökümeti gollayanlar gidişip bilen oklar agam. Gelip bilen oklar. Ya grammatly jogap berýän sen şondan. Özüni gonlaşmynda otursa hökümeti söýüp oturany metdirýän agam. Mesele ýok ýöne prosto menkä gelen oklar. Dogry aýtdın. Dogry aýtdın. Ýok goldaýan men soňuna çelle problem ýok da. Ýöne edil şu wagt gapdalda oturup yani gynanyp otyrynda Alşehriň ýek özüne bir 7 sanyk ol 5 sanyk olup ağzından biri giriyor biri çıkıyor mu olayım am şu tayda beyleksim. Efirde diye Alşehir başka birinin kemihman olup bakmıyor. Özü efir değerli şeyler mi? Şolar yarak mı kadiyen da toşunu bilemok öne Alşehir neme. Ha. Ya düşündüm. Bokun içinden moncuk ama Asudan kadar oturuyor diye doğru. Bokun içinden moncuk gözleyençiler de oturanlar. Goy otursun, goy görünmesinler, götünne gayratı var olan gelsin bana soru versin. Onun o neyim çünkü Nur kaçıp görünü var, ekranda geçip Leyla, iki Leyla geldi, tanamok, tinim tanamok, gelip sen şu an hükümeti, golla avamilerdin, tanaman alıp oturuna, kim gelse de. O benim var, geldim yaşa, edilmen yaşanım, çekenlerim, hem de doğru, Nur ağa da şunu, gurrun verin sen var, men şutan girdim. Men ödüm ayaldı onu. 4 çağam men dinlemedim ýöne. 9 ýyl boldy 4 çağam ne. Türkmenistan bilen bir problemimiz ýok ýöne başyndaky adamlar haramzada. Çağajyklarymyň hakyny ýaşaý dipler. Şu Türkmenistan ýaly asuda gowy ülke barmy? Ýok. Näme üçin biz bärde işläp ýörüz? Şolar haramzada, olar üçin biz şu taýda işläp ýörüz. Her kimem sıcacık çağacıkların yanına oturası geliyor. Neçe yıl oldu çağacıklarımın iyisini unuttum bilýärmi? İyisini unuttum. Çağalarım ne edip yetişti. Men giden vaktim çağalarını tanamok. Ya. Siz şu an Hatay'da mı şeyle mi? Leyla? Men Türkiye'de şu an 9 yıllar sutlaşan hükümetin kapısından varyan çağacıklarımın öz cayıma gir bilemok menle. Öz cayıma gir bilemok. Hem pulum gitti hem cayıma aldılar. Gir bilemok cayıma. Anlattınla. Rебята. Evet, Saylan. Ben Brüzüm. Saylan ağam sen tutarayın ağam. Şu an temanı, bana olong teması gıdıklı değil.
çiğit yazacak iş etmedikler, olar öz yolunu öz tapsınlar, olar halk baka versin. Leyla, Her kim gurleye da ağam bilýän mi prezidente gurlemäň, eýtmäň, köselmedik adamlar da. Gurleye. görýän vatandaşlar seret. Derdini Men bozaýan dokuz ýyllar vatandaşlar mer çağıjyklar madar boldum. Şutaýda milletin bokunu siýdigini ýumaktan bizar boldum. Men çağıjyklar bilen çörek ýemäne razy gowru çörek ýemäne. Ýene şolaryň bara geleceğini guroýun dip geldim şuta. Elimdäki puluma mallar jaýma mallar. Häzir hedet otur kamtediň adamlar şutaýda nargile içip keyif edip oturlar. Seredim Adret men meni bilýän çoğunu da jaýym taýar şuýan. Derdin aýtja, soňundan ağlap başlaýa. Ina şu hökümet bollugyny. Tamam, sebäbi tamam. Bolýan zatlara çydar ýalylar, çünki öz çağıjyklarym mara häzir kwartrant ýaşap otur. Men bärde işläp şolaň çörejik pullaryny uğratýan, elimdäki bar pulum allylar jaýa gitdi. Jaýymda da başga bir iş adamy. Sen jaýy zar ýeriň ýok, sen näme üçin ýetimiň, garybyň, gasyryň zadyny alýan? Şutaýda her kim Olur karanlarda Feret. Leyla, Feret sen vara şu daja öýüňe baryp ağlap, men şuna 250 milyon pul berdim. Şu pulumu gaýtaryp beriň bolmanyna. Meniň ol arasda halal rahmetim bilen beren pulum şunu meni ýyzym almasa men ozalam men kösenip görün çağalarym bilen. Sen sorap görünip ağlasaňam şol komitetiň işleri näse ağırıp, çim bol komitetiň işleri meselen çözüp bilýär. Men bular ýaly göz ýaşy bilen alynan jaýyň içinde oturmaýyn diýip saňa şonu gaýtaryp beribem bilýär, güýjem etýär. Çünki Nuraga bardım, hädi ondan bara men aprelde bardım ondan bara meni adam alana git direk şikayet edýän bolsaň ediver diýdi. Gittim Bagtyarlyk etrawyna gittim. Sen niýdi? Haýsy baran näme üçin gelenimi, kimi jalp etjegimi çeli miliseler bilip otyra hemmetiň agdy bire. Ben ardama malanoklar diýdi git diýdi başga ýere git diýdi biziň işimiz däl bu diýdi. Görýän. Biziň işimiz däl bolýdy. Hey vatandaşlar. Ina aýallygymyz işlemekden hem jaýy ýok, ýollaşyňyz bilen hem aýryşdyňyz şeýlerämi? Şu jaý güzünden maşgalam dağıdy. Şu jaý tatsak bolup arada duran pasretnikler gitti bizi zakıstan ayıttırlar otomatik olarak. O adamam halka şolli ona türme uğratýarlar. Elindäki bar pulum alýarlar. Türmede bastırdılar yollaşymy. Bodurly maşgalamyz, bodurly jaý. Ana maşgala ini seredin vatandaşlar. Biz men gysgaça düşündürüş berjek, ağam prezident tümlük siýaset berjek soň. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň ýalňyşmasam 1-nji maddasynda bolmaly. Türkmenistanyň iň gymmatly hazynasy adamdyr diýär. Eger iň gymmatly hazynamyz adam bolsa, adamlar nädip dörýär? Maşgalalar esasında dörýär. Maşgalalar dağasa, çağa dowmaýar, çağa dowmasa çağalarym geljekki Türkmenistanyň gymmatly hazynasy bolup dörýär. Dogry dämi? Indi iň gymmatly hazynamyz hem adam diýip, hem jaý üstünde maşgalalaryn dağadyp görän ýerleşmemiz ortada ka. Gidip uludan meydan edip arkada şäher ýalar, bolgusuz proýektler gurup, olum içi boş ýatyr vatandaşlar. Daja şonum paýlamyňlar paýlajak bolýanlarym korrupsiýa edip bir giden adamyň pulunu alyp jaýam bermän gaýdyp ýene bir giden adam inem tersine sürüklap otyrlar. Şoň üstüne de ýene bir giden hojalyk dagady. Şu wagtky taýynjak arkadaş şäherine gurulan jaýlary eýlejek bolup, şo taýdan bir yer aljak bolup pulunu berip we şoň üstüne de ýene maşgalasy daganlar bar aýtam. Jaýa bir almadylar, pulu bir gitdi, öýüň içinde başlady ulu dawa, gop. Bizim kemedin şoň ýaly boldy. Ýaly poguldy. Bizim komşon ýaly bolupdyr. Inni vatandaşlar elementar zat öz vatandaşyna birinji gerekli bolan zat jaýdyr. Çünki galan zatlar garaşyp bilse de jaý garaşyp bilen ok vatandaşlar. Sen çünki bir ýerde ýatmaly, agşam düşenler. Biriniň öýünde de bir gün ýaşarsaň, 2 gün ýaşarsaň bolmada jaý birinji mesele. Saglyk ikinji, saglykdan birinji jaý. Yani
Sen şoňa strahowka da bermeli, hökümetiň öz boýny şo. Saglyk ähtiýaçlandyrma biram jaý bilen üçin etmeli. Ina men gallanja gelenimizde ne men size görkedeýin. Şular ýaly medisinski strahowka berýärler watandaşlar. Ne teredim. Bir giden kartlar mamma, Hudaý şükür ne teredim. Görýän kartym amma, pasportum ýok, kartym ma ýöne. Teredim. Türkmenistanyň pasportum ýok daşy. Ina teredim. Şu saglyk ähtiýaçlandyrma teredim. Health insurance card. Gördüňizmi? Men şu kodumy gizleýän, ina şu arka tarapynda da näme ma. Ina. Şular ýaly kart berýärler watandaşlar. Näme üçin? Birinji jaý berýärler, ýa-ni bilen şu karty berýärler elime. Dişim ağrıyamy. Gidýän şu kartyň şey diýip koduny kötýärlerden menden pul tölen alan oklar. Başka meselelerim barmy? Şunuýum bar. Görýäňizmi watandaşlar? Watandaşa berilmeli, gysgaly berilmeli zat. Bir jaý, birem saglyk ähtiýaçlandyrma. Yani sen watandaşyň pulu barmy, ýokmy, sen teredip bilýän ýagdaýyň bar. Üstüne de jaýyň bar. Biziňkiler näme diýär? Taýin jaý halka berip oňuranoklara. Berjek diýip sokgalar gaýtam. Taýin jaýyň üstüne bir giden hojalyklar da gitdi gaýtam. Inni eger hojalyklar da gasa Beýle ýaly dowunmy Türkiýe çyksa, Russiýa çyksa, bu taýlarda kösenip gör. Indi muny aýal maşgala bolansoň, muna bulanjak bolýanlar bardyr. Ulanjakdyr. Kyn gününe galsa peýdalanjaklar bardyr. Inha dönük näme, dönüklük şu taýda ýatyr. Öz halkyna edýän şular ýaly düşmanlygyň dönüklükdir şol. Halkyna eçkip oňormasaň, jaý bilen üçin edebilmeseň, ýaşaýyş durmuş şertleriniň minimum ähtiýaçlandyrmasyny berilmeseň, sen nädip sen milli lider gahrman bolýan aýdan o? Nädip bolýan? Näň wärkisi ministre men nime komitet men diýe jaýym alypdyr diýe, şu komitetiň iş ýeri diňleýän bolsaň, aýdasyn gelýär şu komitetiň adyny bilýänmi wärkisi? Muhammed aýtýan gorkamak, Allahdan başga hiç kimden gorkamak, 4 san çağamyň hakyny helal etmeýän, orada aýynda Allahjan men çağalarma nesip etmedi. Allahjan şol öýden bara hiç baýnamasyna garas. Ýöne soňuna çelip gidişjek. Muhammed soňuna çelip gidişjek. Indi nesip bolsa 20 gün soň bara biledim bar. Allah akyol berse. Barjak şu tak barjak şu jaýym al bilmesem özüm bar şolaň gözüniň öňünde özüm parçalajak. Ondan näme jogap berjek häli? 4 san çağa enemi atam bolýar, ondan görür. Şu derejäge geldim. Özümi kesme derejäge geldim. Men aýdaýyn soň dereje şu. Başka näme diýeýin ben? Haramzadalar. Gorkonoga Allah Taala'dan gorkonoklar. Adam Muhammed'e kendileri, Muhammed Peygamber'in adını götürüyor, olsun o da Müslüman, Tağıcıklar var, her ay gidiyor, Nurağa, her ay gidiyor, ne? Şaşlık pişirem olup, nargile içem olup, galustuklu, takımlı adamlar diye kapıdan talanoklara, öyümüde talanoklara. Esselamu aleyküm Nurağa. Salam. Wa aleykum selam, hoş geldin. Yani o dediğin değil mi ödem şu cayın? Yok çok onu da. Aşkabat çoğunu da täze salınan jaýlar. Watanda guruldalar. Kan Nurağa olar ya bolýam ka olar nargile içmek. Vay keyfiyet edipdir ödüne aşağı bilyardı. Men o taýda ýaşaýan. Instagramda da kalyan bilen suratly oýanlar çağırıp watanda urlatdylar olara bolýam ka oňalyk ýaşasalar. Aýratyn bir Gurwanguldan aýratyn ruhsatnama alyp ýaşaýarlarmy karaýşalar ýaly adamlar maňa ýaman gyzyk kıllar. Neme orman kanunu var bilen okmu Türkmenistanda. Tokoy kanunu var. Tokoy kanunu näme diýe? Günü üçlünkü gowga diýişlinki diýe. Tokoy kanunlary bilen ýertizi bolsa edenine de bermeli ýa. O diýişiň pençen birden ulrak bolsa. Wa aleykum Selam aleyküm. O musunuz? Aleyküm selam. Aýanlylar, dogonlar, denan bayramyňyz gutly bolsun. Allah sen täze ýetip bolsa, Türkmenistandalylar ýöne. Ýa, şeýle gutlamak näme taýansa. Ýöne. Görýäňiz taýda watandaşlar, dogonlar, eri türkmen, dogonlar, musulman, dogonlar gözi ýaşlyk otyr bir ene. Netip bolsuny şu içimde gitsek geljekde erkek dogonlarymyzdan şeýdip birimiz jaýymyz diýip birimiz çağamyz diýip birimiz hakymyz diýip gözi ýaşlyk. Şulatlar görüp otyr. Näme üçin goşulamdy?
Näme üçin? Seredin ol wara iň soňky derejedir denan maskala barjak da bir çujugyň öňünde öz zady üçin özüm parçalajak diýip otyr. Bu wardyr dogonjugum. Ol sen o nemäňe pikiriňi iň soňda goýdy oňjugum. Iň soňda sebäp 9 ýyl boldy gaty ýadydım. 9 ýyl yadan puluma mallylar. Doğru. Yok, favoridir. Iň gowda favoridir dogonjugum. Ine näme üçin görüşmeli favorit adamlar mende. biz? Ine şun üçin görüşmeli. Ine şular aýal dogonlarymyzyň aglayan göz ýaşlar üçin görüşmeli biz. Diňe özümiz üçin görüşmeliler adamlar. Bular ýaly egoist bolmaly, gaýrat edin. Ine ha aýal dogonlarymyz biýala açyny şu ejir maşgala şu hakyny talap edip bilen o. Nädip onsoň watandaşlar neme etjek? Yani hakkın talep edip bilen ok. Ayal maşgala nädip talep etsin? Garşydaşam komitetiň işgäri. Erkek adam bolsaň bir borlaýşyny bir tumşuny bir ýar gaýdaýyn diýsen. Ona maýdy bilen ok üňärkisi. Ştaýda bar dogonjuklam bagsam. Kanun ýa kanun ýok. Ştaýda bar dogonjuklam. Şu nemetse bardyr bi şu nuraň aktivistleriň liboy bir aýtýan dadyny etsek şu taýyp baranmyzy bir hepde 10 gün şu bir kanun prezidentim aýryp bolýar şu taýda hemme zatlar kadarlaşdyryp bolýar. Ondan öňüne arada gurrun boldy. Nuranna sen prezident bolsaň näme derdiň? Eýderdiň, beýderdiň. Bu adamlaryň maksady prezident bolmak däl. Biziň hem bardyr prezident edip goýmak asyl maksadymyz o däl. Ýöne şu adamlar görýäňiz gurleýşini köpü görün, nirik näme goýmaly, ni kime näme bermeli, kime näme bermeli de şu zatlaryň strategiýasyny, ýoluny bizden köp bilýärler. Şu zatlara ulanmak bu adamlar biziň maksadymyz. Düşündürüp bildim o bulan maksady baş maksady prezident bolmak däl. Bilmeýänler aýtýar, bilýänler aýdam o. Biz daşary ýurda köpürek gördük. Tejribemiz köpürek. Meniň daşary ýurda ilkinji daşary ýurda çykanym watandaşlar 1999-njy ýylda çykdym men. 1999-njy ýylyň sentyabr aýynda okuwa dik gaýtdym. Türkmenbaşyň döwründe. Men şo wagt birinji gedek Aşgabatdan Ankara uçdum. Yani şondan bäri sanak görseňiz bir 20-den uğrak döwleti gezipdir. Komşu döwletlerimi de çenni, Özbegistany, Kyrgyzstany gördüm, Irany, Azerbaýjany, Gruziýany, Dubai, o döwletlerimi gördüm. Ýewropanam soňky 4 ýyl 3 ýyl bäri görüp gelip otýar. Ve deňeşdirýän, görün zadyma özüme bäht diýen töweleme gowy edipdirler. Şu taýda yürütü velosipedler üçin ýörelýän ýollarda pikirlenipdir. Yürütü piýadalar üçin ýollar gödöňde tutulypdyr. Hemme zat gödöňde tutulypdyr şu taýda. Sağlyk ähtiýaçlarymyza da tutulypdyr. Parkowkalaram tutulypdyr. Hatda invalid kalyaskalar gödöňde tutulypdyr. Bizde de başga zatlar şu meseleler. Ýöne bizde hiç zat gödöňde tutulanok. Bizde diňe şu gödöňde tutulýar. Boldy. Pulun almak. Hay Allah can. Şoň üçin biziň tejribemizden diňe biz bilýän zadymyzy goşarys. Biz ýene bilmeýän zatlarymyz bardyr. Mysal şu men Amerikany göremok. Amerikadaky dogonlarymyz olar Amerikadan goşarlar gelip. Ve arada meni firma bir aýarlaganymyz geldi. Men diýdi güýçli wraç diýdi. Näme-de Amerikada tejribem bar diýdi. Gelen goşarlar diýdi. Nemelerde balnitsalarda işläp diýdi. Geljek hökman diýdi. Şonu ýaly bolsa diýdi. Ya vatandaşlar işte şunu ýaly görüşüňe ýaly. Yani durmuş tejribe bilen öwrenilýär. Bitin sorýarlar öňýeten pagonyny göterýän organizmler iň berkisi gaýam garyp halky toýup durýar şu taýda. Hemmämiz görüp durdy. Iň berkisi amca Nuraga şu taýlarda Ýewropada senem menem Ýewropada ony mene görem o peşogoty gystanyp geçen adam ýoldan oýundan maşin ýok wagty ýa-danym diýelip bilmän geçen adam şunu tutup aporna äkidip şulardan pul soýup äkitjek diýip gorkudyp gören organizmlerini görýärmi? Askabadyň liboy ýerinde bardyr, peşogotdan ylgak geç, ýörek geç, bilmän geç, bilip geç, gystagly geç, yaraman geç garab şunýalak ýerde tutýarlar, lisni ödümde bolan ýagdaý iki elinden tutýarlar dänim, görün dykýarlar maşina sen näme denden bilmän galýan adam. Tutýardy pulunu atyp durlar.
Şo nämeden gelýän aýdym tümlüksleri toğun maňa bir illeşimiz aýtdy. Peşahotnyň dedi ýartyna çenli peşahotna bastym diýdi zebran. Ýartyndan nidi bir azajyk yer galdy boly nidi şeýle gönledim diýdi astanovka tarap şeýlere gönledim diýdi. Peşahotnyň aňartyna geçip trotuardan ýörek barmadym dedi gönledim boly diýä şoň üçin meni aketdiler de diýä 50 manat ştraf edip geldiler diýdi. Sözüňi bölýän Nuraga şol öýe baramda zada jalip etmäni gittim-de milisiýahanaly Bakçalyk etrawyna gitdim. Ýoldan geçdim 1 metr galy şey dip yan geçeydim de birazajyk ýolum gysga bolsun dip. Şo taýda derre men allylar şo taýda men 40 manat şo taýda hakyna garanda banka töletmeli zady. 2 gedek şo taýda bara stres bilen o göz ýaşym bilen näçe 400 000 manat da köýne pullan. 2 gedek peşahotdan elimden allylar şey 40 manat töledim. O üstüne gelip ödüm töledim bilýän. Sözüň ölýän Leyla'nın şular ýalaktat başyndan geçireni men bilemokdum, maňa başga bir aýdypdy. Ýöne şu Leyla'da ne geçiripdir, ne tutnama. Ey watandaşlar, nire var ýa-da biz o. Aporundan çıktım. Stresde gidip barýakan, seni bir alyp şonu diýerler. Men guraglawa çürün. Polisiýan kapsyndan çykdym ýolun garşysynda geçdim. Geçenim hem peşahotdan ýöredim men ýörendele. Bir ýar yan taraflap ýöreýdim de. Derrew geldiler 40 manat mally gitdi. Bir daha da aýtsagy, maňa bara Gallandyda oturan üçin sen ýurda gelip bilen okşoň içiň ýanýar diýenler bar. Ey, nämesini howat edeýin men ey. Peşahotnyň geçip 1 metr galanyna sähel şeýlek çykdyň diýip akedilip 40 manadyny talaňsylan ýurdun näme üçin howat edeýin? Orada aýnene ýalan gurlaýan Allah bar eger ýalan gurlaýan bolsam ertire meni çykarmasyn. 2 safar şeýle boldum da. Hayran galym. Galtamandan ýurdunda ýaşaýar. Galtaman ikiň birem. Biz polisiýa görsek, o polisiýa görýärsin, men şu taýda polisiýa görsem içim rahatlanýar. O polisiýa aýlap gör gaýtam, gowy dat diýär. O taýda polisiýa görsek gaçjak gerek gaýtam. Polisiýa görsek gaçjak. Gollandiyada şu yol hereketi barada diýen menem şu taýda menem Kalyaskada svetoforda ýaşyl yandım, ädim nädip ýol kesip geçdim. Polis bir keçe aňarrakda meni görüp dur eken, öňümi kesdi. Sonra da näme gystagly geçdiň diýdi. Menem gystaglydım diýdim, çağam diýdim, uku wagty geldi diýdim, ýolgap magazyna gidip gelmeli bolup durdum diýdim. Or kimliğini berdi, kimliğini çıkardım. Neme V nomeri yazıp aldı. Ana bugün öýüme neme geldi. Ceza hatym geldi. Ondan belediýeye gittim, itiraz etdim. İtiraz etme hakkım var. Ondan sen ýaşylla geçdim diýäniň maşinlar üçin ýaşylla bolanda geçdiň ha? Yok. Özüň üçin knopkany basýaň, maşinlar durmaly ýaşyl ýaňara. O ýaşyl ana yanda diýen wagty minut galanda geçdim de neme sança neme galanda. Irak inte gol ýanmak. Ýöne ýolda hiç hili maşin ýokdy. Maşin ýok diýip men olaryny ätdim. Yo, meni Amsterdamda kän gezdim. Bilemok Leyla saňa nirde oynýarlar gawat geldi. Absolutno Gazarlarda geçip ýören wa, svetoforda ýa ýerden geçip ýörenem wa, hemme adam Bizim bolýan ýerimiz birazrak kän bir ulakanda kiçiräjik şäherçik bolan soň, berde bir kän bir maşinam ýok, kän bir ýürep ýören adamam ýok da. Men o bir azrak belki de aýazak otturan oklar diýjek bolýanlar. Ýok, diýip aýazak bolmadylar. Ýok, maňa ýöne duýduruş diýdi. Ondan soň kimliğini verdiydi. Bu kimliğini çıkardım. O kimliğimin adına da öy adresimi neme gelipdir, fatura gelipdir. O faturanı aldım belediyeye gittim bugün. Belediyede itiraz hakkım var deydi. Benim itiraz hakkımı ettim. Bir hepteden deydi atuveti gelir deydi. Bor deydim kayttım. Yok sana onu kesmeýärler. Yok. Ştaýda bardyra tema şol diňe ýol hereketini ütkäkdiň demde aşağı ýurda çykdykda. Ştaýda ýazýarlar Nura o menleri öldürmeli, planda etmeli, hapada ýazýarlar. Siz bana halkda bu bardyra näde dogry düşünmäň. Bular bardyra asyl maksady bal kelleden portar diýe ýokurdan gaýtýar. Bularyň içinde gowlaram bar, çagyklap görenlerim bar. Olar o pullar öz üçin almaýanlaram bar. En berkisi gaýlara günüň içinde plança manat meçhöründe başlyklary
Başlıkları da olan başlıkları pul basıp göýberýär. Olar şol işi etmese halky soýmasa işini terk etýär. O çöreginden 6 sany vatandaşlar PPS'lere yani cemiyetçilik jibin işyerlerine günlük 6 sany şonýaly ýoly poz geçen zat tapmaly diýip takylýarmyşyň üstüne vatandaşlar. Onun käbirleri dünýäň bir gelip aýtdy. Gelip ha işte diýdi. Adın familiýaň ýazsam bolýar o diýär. Men protokolum özüm töleýän adam, özüm töleýän ýöne at familiýaňy ber, gol çekip ber, ştaý hamana geçen ýala gedelle diýip protokol doldurjak bolup göre gorgulo polisiýa o sizem onu öldürmeli. Ýa-ni gorgullaryň bidar o şu hökümetden o men size aýdaýyn. Olaryň bidar. Oňson 1 metr galanda muny tutmasynda kimi tutsun bu olary dakýalar 6 santny. Kim dakýa? İçeri işler ministri Hıdırıf dakýa. Hıdırıfa kim dakýa? Serdar Berdimuhammedov dakýa. Onun eger sizi köçede polisiýa tutjan bolsa, Serdardan görün vatandaşlar. Men size aýdaýyn, gün Serdardan görün. Çünkü ol buyruk ýokurdan aşak gelýändir. Ýatdan çykarmaň, buyruklar ýokurdan aşak gelýändir her wagt. Polisiýa köçede saklasa da azar berse de şol Serdaryň buyrugy bilen gelýär. Çünkü Serdar İçeri işler ministrligine şol buyrugy berýär. İçeri işlere aşağınaky şahsy düzüme berýär. Nuraga gaýdara bara pesinden 10 sany protokol berýärler. Günne hökman tapmaly, doldurmaly. Ol neme günleri usulene günleri o protokoluň sanlary 20 galýa. Her gaýa bir maşin hökman dastavka. Käwa 2 maşin dastavka. Gaty nemerak wagtlary. Aram Nura çynmy ýalanmy asakdaklaram ýalňyş düşünmesin ýokurdaklaram ýöne meni maňa aýdan adam namdar adam polisiýalar o taýda gurrun etýärmişin aktivistler adam toplaýarmışyn geljekmişin prezident aýyrjak bolýarmışyn polisiýalaram özünden gorkýarlarynda urjokmuşynlar öldürenem bolar diýip öz aralarynda gurrun etýärmişin polisiýalar şu taýda eşitýär bolsaňyz polisiýalar sizem eşitdiň biziň on ýanak pikirimiz ýok. Polisiýalary hiç il urmak, öldürmek hiç kimi on ýanak pikirimiz ýok. Diňe öz hakkymyzy talap etmek we halkyň hakyny iýen we ýene-de iýmek isleýän prezidenti aýyrmak we watan düzetmek, halkyň ýaşaýyşyny gowlandyrmak biziň maksadymyz. Brata, gowara ýerite gorku döretmek üçin propaganda diýerler, spesialny oňalyk baş gurumlar çykarýarlar. Olar bolýmara, seret onun şu taraf ama biziň niýetimizde ýok, ol dogry. Biziň niýetimizde olary urmak ýa-da öldürmek ýa-da ol näme olam sanymyz aga biziň olam koronavirus bir girdi. Daşary ýurtda galyp bir gidenimiz kösençli günler görüp leçen ýap bilmän ölüp gitdi. Ýöne sana oturup bermeli. Yo biz adam sany öldürüp azaltjak bolamyz. Ýöne gaýrat edin. Polisiýa işgärleri sizden beýdip köçeden geçeniň akidip jerime salyp ýigrenjini gazanyp özüňizden belli alýan badyr onu meýatdan çykarma. Yani sizem halk belli alýandyr onu men haýsy watandaşyň biz köçe çykamyzda sen öýüňe barjany biz bilemiz o. Onu biz bilmez. Siz bu derejeye getirmeň halky. O tarapyna men garantiýa da berip bilmeýän waý watandaş öýdi şu wagt häzir bir aýaga alsam bolýar prokuraturadan polisiýadan, milli howpsuzlukdan belli edip goýan adamlar bar. Ýanky Leylany goýberseň, ýanky komitetiň öýüne bar ýaşy. Şoň. Öýüne bar ýa, men täýär munyň şo öýü meselesi bilen dawasy bar şoň bilen. Onuň men garantiýa berilmen. Näme boljagyny? Yani biz degmer diýeniň bilen degilmän oturuljakmy ýa biziň tak situasiýany kontrol edýänçek ölen ölü galan galy boljakmy biz biljek gal ony. Ýöne siz etmeň. Onuň siziň eliňizde biz size barıňda güdüňde bir Leyla dowanymy ýaly uýamyzyň jaýyny elinden alyndan oturdy. Bar arryň nire etdirseň şoň etdir. Biz diýdikmi şonu? Siz diýäňiz, biz ýaşolar ýaly edin diýdikmi? Ya polisiýa şäherleri köşeden geçeni tutup sagyň diýdikmi biz? Biz diýemdok, Gurbanuly diýen bolsa siz etdiňiz, Gurbanuly edenok siz etdiňiz. Sizem jogap berersiňiz halkyň öňünde. Oňa men garantiýa berilmen. O tarapynyň pikirlensinler ýöne. O degmers, etmers, näme etmers diýip men tutuş halkyň şoň gahar gazapdan näme etjegini men kontrol. Hawa biz aýdar hawa sowukkanly bolalım diýer, eýle bolalım diýer ýöne. Vatandaşlarymyzyň içinde
Oho 20 ýylyň içinde saptym dag dedipdirler aha. Nä derdin ozasaň agla otyr ştaýda derdin aýdyp. Kimin derdini ozasaň derdini aýdyp aglap başlaýar. Soňra aglap başlayan adam her zat etmäne taýýar diýmek şol. Aglayan adam eger psihologiýada bilmeýän bolsaňyz başyna bir dert düşdi diýip aglap oturan adam her zat edip biler. Şo derejä salanam siz biddäl Gurban guly buyruk berenem bolsa şol iş eden siz polisiýa şäherleri milli howpsuzlyk siz etdiňiz onu biz edem zok. Jitnik we çağırıp näçe adam men gorkuzdyňyz padwala salyp urduňyz siz etdiňiz onu biz edem zok. Milli howpsuzlygyňyzdan ýa-da aşaňdaky padwala salyp näçe adam men urduňyz ýençdiňiz onu siz etdiňiz. Gurban gulydan ok serdarydan ok onu siz etdiňiz. Siz hem jogap berersiňiz halkyň öňünde. Doğruda vallahi eden ettik bolan bollu galan gal edip bolmada. Biz ýöne kanýeşle soğukkanly bolun karyet esasyna hakyňy talap eder. Ýerine de goýar semme zady. Ýöne şol ortada şol bilemok 3 günmi 5 günmi şol ortada nämeler boljagyny men garantiýa beremok. Eger şunu men oňa garantiýa berelemok çünki halk şu ýagdaýa salan şahsy düdüm etdi ony. Sen içeri işler ministriňem, milli howpsuzlyk ministriňem eger şolor şo buyruk berenem bolsa siz buyruğu yerine getiren siz düşündüňiz. Men onu gidip içeri işler ministrinden talap etmende şol iş eden ol köşedäki duran polisiýadan torak ber. Sen näme üçin kanundan çykyp etdiň diýer. Çünki şo işi eylemi eden sen. Etmän biz näçe wagtdan beri aýdyp oturýar. Aýaňyz deň alyň. Ýok öňüňizde buyruk berse de ertirkün özüňize düşman gazanyp halky özüňize garşy bellige aldyrtmaň. Türkmen halkynyň gahary şon ýaly bir gahardyr. İçine salyp goýýar, içinden hem çykaran ok şonu. Şu bir nemessem bolýar diýip gören adamlaryň sany gatkan ýöne halkyň arasynda. O ýagdaýa getirmäň o adamlary. Bolsa bolupdyr Gurban guly ýa-da serdar. Ağzım hapala oturmayın. Bolsa bolupdyr şol. Siň buyrugyny getirip size kanundan çykyň diýen ýok. Kanundan çykyň ýa-da wezipeňizden peýdalanyň diýen ýok size. Nura ştaýda bara seret zenanlarymyz bardyr. Gaty köp erkeklerimizden mertey çyk ýa gurly ýa sähel bir kemçiligi boldy. Ştaýda da erkekler otuyor da 208 adam 7 adam mal otuyor. Bir çıkıp bir gurlayan yine deyin ya men sizliklerin ya men halkın tarafındadır. Men vatan düzeltmek isteyen men şu hakkında bir özüm biraz aleykümselam işletim meliya şu hakkında diýen nokta bir temlay çıkıp baranar mı? Gelýän mara men sana aýdaýyn ştak gelýänden köpsi bar ýöne konsert görmäne gelýän ýa-da gow. Görmen çıkacakta. Aydartın benim çıkacak. Aleykümselam. Näme şu taýip men ýa-da denanlylaryň başda bayramçylygyny gutlap ýazdım da tuweleme denanlarymda aşagda näçe sansa sawol diýip ýazna ýazdy. Epesli denan eken ömrüňiz bolsun. Allah jan enermiden doganlarymyň hemmäňiň sawoluň giýjäňe rahat bolsun. Garagym Nuraga prezerw tanaýarlam, tanamaýarlam. Men düşündüm minnettar. Baza. Sağ ol. Awa aýalylaryň 8-nji martyny ýene bir safar gutlaýas. Şuň ýerde. Nuranna bir haşymat sana dinleseňiz. Aýdym menden däl, ýani halkdan neme dediň ýani häzir menem teňýar. Neme karaşy. Ýanky sizde 2 tane video bar, 2 tane talip bar bilýärmi? Birinji part. Şol men wara. Şol aýyrmaňyz haşy çekmen sizden. Şol ulanyň öz suwat berdi, okudy. Şol video üçin on bir köse oturlar şoň üçin mümkin. Meselesini çözdülermi, göýberdilermi, näme etdiler? Adalatly bir neme kanaatlandyrdylar. Ertir goýberýärler, kanaatlandyrýarlar. Ýöne şonu aýyrmasak bolanok. Bu temme grup bolamyzda, öz grup bolamyzda diňe şoň nemesi gidýär. Hiç kim efire girip şonu aýdyp bilenok meselen. Şon bir gaýrat. Men halkyň derdi üçin goýdum dostum. Maňa ony ýazdylar, aýyr diýip ýöne. Men näme üçin aýyrmadym? Çünki waka ýangy boldy diýdiler. Men hem aýtdym ki şu waka diýdim.
bastır etmekleri mümkün. İntak durmalılydım, ayırjak geldim. O biri gelipdir, mal mı sen, näme mi sen deyip söwüp ýazan, amma yo bar diýdim bar. O sen ýaly dinlejek zadım ýok diýdim. Şey dip adam ýaly gelip düşündirseňiz koydular ama. Seret dostum, tagam ol video eýäm ýetjek derejesine ýetdi, aldy, gördü, türkmen halky opşy billi, bolýan wakalar tim bolup grup bolarda da paýlaşylypdyr. Şo mesele, şol oglanjyň poljosyna çözülýän bolsa bolýa, esasy men maksadym şol. Şonuň zor bilen tutulup alınıp gidilmegi bir kanun şotaýdy. Prosta hakkyn talep edipdir, goklaşypdyr, ýene edipdir, ýani şonu saklap oturmagy bir kanun. Näme saklaýan? Onu Russiýada, onu Russiýa belki Türkmenistanyň güýji ýetmese de maňa aýtdylar, agam diýdi, konsulluk ýokmy diýip soradym. Maňa şo video gelende. Konsulluk ýokmy diýdim, konsulluk nerede agam diýdi, biziň aladam diýdim, aýol diýdi. Onuň ol her institutda bellenen näme var şol bilim ministrlik tarapyndan näme представитель almy şol Bizam gerekli adamlara habar etdik onu, gerekli adamlara. Ondan aýratdy durýa bolýan. Şol atlaram diýdi. Onuň video goýumdan soň agam gelip sorap ýa başladylar diýdi. Video goýulandan soň inni sorap ýa başladylar diýdi. Ha, onu diýdim pakha dursun diýdim. Baga diýdim göreli näme diýerler, etsinler, edýärler, kömekleşýärlermi? Çünki men şol oglanyň arkasynda, men ol oglany tanamam, gören ýermem däl, prosto maňa video geldi. Şo taýda massawy klasyň içinde de bir goklaşylan video geldi maňa soň, onu tak paýlaşamok. O taýda paşty okuwçylaryň barynyň ýüzleri, mazatları, amma prosto onu goýmadym. Şudan massa diýdim, barda nälelik bildirýän bolsa diýdim, şo nälelik üçinem şu video durmaly diýdim de goýdum men. Ýöne eger siziň özüňizem şo taýdan şu wagt maňa habarlaşyp aýryp beräýän bolsaňyz aýryp beräýär. Hemme talip bana adını men haýa edýän şonu aýryp berseňiz biz üçinem go boljak şol. Bolýa. Mümkin Men bolsa. näder efir yapamdan soň aýran bolýam. Men tagam näder uda efir etjekkä watandaşlar ýetir başga. Näme diýip nura aýdyp berýär-de habarymyz ýok. Näme Bolýa, Profilimde savulumdan dura. çykmadan bolan. Şo video. Bolýa, bor savulum. Bolýa. Profilimde duran video var. Stavropol'daki bir student oglany polisiýa, Russiýa polisiýasy tutup alyp gidýärmi, näme onurum şo taýda nälelik görkezýärler bolýan. Şoňa gördüm ama. Şol video. Inem aýryp beräý diýdi okuwçylaryň adyndan. Bolýa watandaşlar, ýani esasy siziň problemaňyz çözüldi diýen bolsaňyz menlik mesele ýok. Ýani tagam janyanyň watandaş agam şunu goýsana görsünlerle diýip ura diýär maňa, uradanna. Karoçolar var ya, perevod isleýärler başga bir institutda, näme ol institutdan perevod beren okmy, oňam şo taýda bir gyzy gurup bir gyzy gurulyp durmy, şo diýendir, gyzy gurdular, prokuratura dersat diýendirler. Şo ýazatlaram bolup durmy, bir ejir maskala elgallyrlýarmy, onu ejir maskala okuwçy gyzy elgallyrdyr. Kim bilýär, kim gallyrdy, onu institutyň ýa ahranygydyr, ýa polisiýasymydyr, şolaň biri gallyrdyr da. Şoň üçin men goýdum şu videony. Şu user senden gelýärmi, uklak galdyňmy ýa? Ya gireňiz, uklak girýän, men düşünýän bara. Black White'dan gelýär. Efire gireňiz, uklak girýänmi, näetdiňiz? Bilgeçliğine edýärler. Doğru. Bir min. Arkaýyn ola inim ýanky videony men aýrar. Mesele yok, esasy siziň meseleňiz çözülsün. Bilin ki, Nur Kakan'ı siziň üçin adalatsyzlyk bolan ýerde bardyr. Ol soraşmaýaram, ruhsatam almaýa, goýmalymy diýip dogry hasaplasa goýar, çekmelimi diýip hasaplasa da çeker. Soraşmaýaram, ýenetmeýaram. Esasy siziň meseleňiz çözülsün, mesele yok. Adam millet burada burun gidip dur. Evet, şu an nerede fikir cemaat kutlayanızda İslam dinine fikir cemaat diye bir rahat yok. İslam dinine günne fikir cemaat.
Bizi yaradan Allah-u Teala diyer ki Celle Celaluhu ayarları ayretin hormatlı koyuyor. Ayretin. Bu da neden geliyor? Hayfı hadisten geliyor. Peygamber Efendimiz aydiyor ki sallallahu aleyhi ve sellem deredin dinleyin ayar kıydın eğer de diye perdendin diye oğlum diye kıydın diye namaz okuyorsun sen şunu çağırsan diye o diye namazını koyup geldi diye de Allah'ın huzurunda duran adam ecel sağırana namaz kakasında böyle unsuz böyle yok. Ecel sağırana namazı koyup var bilen diye. Öyle mi tamam şimdi Yo nesip bolsa Ramazan seret nesip bolsa biz ayal gıylanmazın hormatını ni tolka sıyla hormat esasında ito olorun yaşaş durmuş şertlerine gowlandırmak bilen biz olor şehir hormat koyarlar. İnşallah yani nesip orada yine şu bir Olorun yaşaş durmuş şertlerini gowlandırmasak gatervet şuwa Türkmen gelgiylanmaz gatervet kösen ya dost. Evet, inşallah şu rücüyü yıkılanlar bu için normal bir Allah'dan korkuyan bir giyin koysak inşallah tüm ayar kıyıdığımız hiç de işlemez. Hemmesine işlemen İnşallah. oturan $1.000 aylık verir. $1.000 impesi aylık olur. İşlemen oturan yerine. Satsal kömöklere yan geldi Leyla aytta men idi işlemok cayan verdiler. Cay meselesi var. Tüm vatandaşa, öylenen vatandaşa hemmesine mut cay verirsin inşallah. Mut cay. Mut hem de vatandaş kim ölüyor niye bu sonra cay verecek inşallah. Bu şu Türkmenistan'da öyle düşünüyor. Mümkünçülük var. Baş o devlet koyuyor. Mümkünçülüğü katif artık macı bilen mi? Bay her bir vatandaşa cay vermek mesele değil. Sağlık taraftan mut olur. Dubai'ye alıp da Dubai'den beter olur. Bu orta inşallah. Sağlık mut, üniversiteler mut eder. Bunlar yani bize hakkı var. Bize hakkı ana bunu vaat ederiz. 60 lirasını veririz. Meseleden o da aslında. Käbir strogy merlere malmaly bolar belki. Hoş geldiniz. Klasaş kovmu. Nuri. Kovumsunuz arman näli çam. Sağ olun. Sizin kovmu çağlar oçup mu? Şükür Hudaya. İki sancıklarda gidecektim neymi? Kıynandım. Rusya'daki çağlarımda gatta kıynandım gördüm videolarını. Geçti olsun. Goran vatandaşlarımıza goran yurdun iyisi gorasın iyiye çıksın eci de olur çağa olur entek o katı inandım inşallah çözülür meseleler neme meselesi varam olsa İnşallah. İkinci cemaat yakladım ikinci yakladım oğul kunur yollar görkediniz de talipten görkediniz. Şolar barada toplanıptırlar o vanklar, hani ardalarını yazıptır. Dinle otira her kim edil yurttaşında dinleşiyalı içeride dinle otirlar. Onun iyi yaşlı 80'e yetip barayan adam Aşkavada bilet alıptırında gitmeli de ardaları toplaptır yollar düzeltmek koyunca düşürülen kameraları ulu mari Aşkavat abizno yolan düşürüptürler. Ovaların içlerini etrafı emmer düşürüptürler. Kameralar elinde ertir şol adamın adına, şo yaşlıyın adına bilet kesiptirler. Öyünü basıptırlar, ağam beytme gitme deyip ol adam komitetler alıp kalıptır öyünde. Koy vermendirler. Ağam beytme senem bize işin düşüp dura bulbulur yal etme deyip. Komitetlerim halka işler nokta diyecek kolyanım. Kıynandım şona eşitip. Eğer şol adam giden olsa belki bizim prezidentimiz şonu dinlerdi. Belki burada ederdi. Ay adam yaşlı adam baba bir 6-7 saat kapısın bir maşina adam varsa ne emesine görgülemine kalıptır. Halkın hem eden toplananları edenleri zayıf. Ona da inandım. Teva seyret bir zat bada bizim halkımızda şu vaat bir yanlış düşünce emele geldi. Kimin näme derdi var bolsa, suutluk bolsun, hak hukuk bolsun, şu jay meselesi bolsun prezidente ýaly hemme kişi gaty yanlış düşünje. Seyret prezident bulun hemmesine bir adam ol yetişip bilmeýär. Onun komissiýasam prezident ýaly adalatly boljakmy, bolmajakmy, olara wapşy hatam baranok diýär. Ýöne prezidentin borcu o däl vatandaşlar. Prezident aşağınaky düzümü var
Ministrler opşi yerine getirici organ, işi kanuna göre yerine getirmeli organ. Ministrler kabinetinden başlap, iň aşaky garawula çenni. Şolar seretmeli. Şotaýda kemçilikleri prezident düzeltmeli. Prezident öz wezipesiniň aşarnaklarynyň alyp barýan ýalňyşlyklaryny, biýdüňçüklaryny görüp şotaýda düzeltmeli. Ýalňyş göwüren karyeti Köpekdağ etrapdan alyp Aşgabat şäherine ketmeli. Prezident şotaýlary seretmeli. Etrafa Öz çykdylar hakyny Nuri. hukuny kadiýetden almaly, polisiýadan almaly, prokuraturadan almaly. Nire barın olsa şotaýdan almaly. Salyk gullukly düşünmek problemesi barmy? Salyk gullugundan almaly. Prezident öz aşaňyklaryny öňörmeli. Bu näme görkezýär? Hemme kişi prezidente geçen bolsa, prezident bilen halkyň arasyndaky ýa-ni kadrlar bara, bürokratlar. Şolary ýa türkmen halky şey diýip bökýä denim prezidente ýazýar. Näme üçin? Ey prezident, sen bilen halkyň arasyndaky işi ýöretmeli organlaryň boşdugyny görkezýär şol. Boş iş öňörmeýändigini görkezýär şol. Etrafa çyksalar vilayata goýýar ýa. Nuri. Aşaňdaklaryň kontrolüni goýşadan üçin sen hem iş öňörmeýändigini görkezýär ol. Nitolko olonkyny. Gördüňküne görkezýär. Etrafam vilayata goýýardy. Vilayata da näçe tany ýazyldy welin. Hiç asfalt köçe görmedik yerler vardı. Ennem onu sen prezidente ýazaýsana diýipdir, men prezidente ýazaryn, meni diňlär serdar näme diýip şey diýse, gitde ýazaý diýipdir, onuň owanklarym toplanyşyp ýazyşyp kamera çekişip edirşi bolmaly ýalymada diýden soňam. Ay ýene de men aýtýan o daýyny gystap adamlar üşmeli eken diýdim. Talap etmeli eken akyn diýdim. Oňa baskı uygulaýarlar. Bir adam nädip 6 sany 7 sany komitetiň öňünde nädip durulmaly o. Olmajaklar da o. Şey däwil halk biçarada korkup oturýar. Gatygy inandym da şoňa. Menem inandym bizde kemçilik kän. Men inansaňyz sizden beter gynanýan haçanla şu meňe firma gelip alap berdin aýdyp berýärler we men näki şu çäresizlik meni şoň özünden beter gynandyrýar. Çünki meniň eýem diňlen birinji wakam däl bi, ýa iň soňkusam däl. Gelip dur aňardan näçe adamlar biziň efirimize gelip derdini ağlap diýenýär gurrun berdiler. Ve bu ýagdaý men nä wyjdan ba, Hudaýa şükür meniň wyjdanym ölenok, ýöne wyjdany ölen hökümetimiz bar diýmek. Bar ardyňy nire ýetirseň, şoňa ýetir bilen utorýa otaýda da. Şoň üçin men wara erkekçe gurrun aýdaýno. Eger şu hökümet işläp, kadrlaryny normal düzüp, kadrlaryny kontrol edip, halka hyzmat edýändigini görsem, halkyň nägilelikleri azalsa, menem şu efirlerden özümden ýetip gidýän o watandaşlar. Ýöne prosto şol boljogy meňden ok. Yani meniň aýdýan sözümiň aljysam tapylmaýardy. Ay goýsan ay Nury näme gurrun edýän ay diýerdiňiz ýa-da şunu diýerdiňiz. O bir ýalňyş saat gollap otursun Nurjan, men seni nädip gollaýyn ýa-da nädip sen arkaňda duraýyn diýerdiňiz. Ýalňyşmy? Meniň aýdýan sözümiň dogrulygy üçin gelýäňiz siz. Men Nur Muhammed bolan üçin gelýäňiz o siz. Toýst biziň alyp barýan ýolumyzyň hakkylygyny görüp gelýäňiz siziň köpüňiz şutaý. Talip hoş geldin bu arada. Yani şu zatlar vatandaşlar biz agdaýas ki çösünler diýär. Eger gördüga çödenok belli bir wagtdan soň herekete de geçmeli bolsa geçäýär diýär biz. Bizem mara içimiz gıcıklap ederi iş tapman edem. O şunu şu halkymyzyň gelip şutaý gelip ağlap gurrun berýän zatlaryndan herekete geçýär biz şu zatlara. Yani ertirkün yurdun içinde halk ayağa kalsa da şun üçün galar. Başka da üçün galmaz. Şu zatlar aydırlı ve şu zatlar aydıran zatlara da doğru kanuna layıklıkta çäresi görülmedi. Şun üçün galar halk. Ondan soň halk galandan soň seni dinlemeýär prezident. Men saňa aýdaýyn, Serdar Berdimuhammed. Seni hiç kim dinlemeýär o wagt. Dinlejek bolsaň şu wagt dinle halky. Son wapşe sen hiç kim dinlemeýär men saňa aýdaýyn. Sen dinledi ben bilmeýän o wagt bir halky köçäýe ýygnanan wagty.
dinlemelis ujo puruyjan utorya owat. Sana berilen möhlet diýinýär. Sen onsoň diňe şunu niýerler. Postung boşa diýerler diňe. Postung boşa diýer. Ministrlaryň bilen, prokurorlaryň bilen ýurdun enesini aglatdyňyz diýe. Begenden bilen, garnaşlaryň bilen geçtabay beýlek diýe. Halk diýär şonu netip bolsa. Siz görýän bolun, siz halkyň aglayan derdini dinleýän zoksiz. Sizin wara wyjdanýyňyz ölüpdir, men size aýdaýyn. Siz yaman erwed adam. Sizler gowa adam däl, ýurt dolandyrjylar. Siz gowa adam däl. Sizler gowa adam bolsadyňyz, gowa adamdyňyz görkezerdiňiz. Görkezip bilen zok, diýmek gorkokluğunuzdan bolsun ýa-da düşünjesizliğinizden bolsun. Tapagy ýok. Siz gowa adam däl. Nirden gowa adam boljak? Bir aýaly onuň öýüne girip oturýanyzdan bar ardyň nire ýetirdiň şoňa ýetirdi. 250 million pul töläpdir, o puluma gidipdir. Galym orgul 250 million kazanmak üçin niýeleri gidip aýraçylyk çekip işläp kazanýar o puly. Size moň elindäki pulyny alýanyzda özüňize milli howpsuzlyk bolup bersiňiz. Muhammed çoğunlu daky. Soň biz bir günahkarlamam. O berdim Muhammed, senem şoňaly. Senem bir günahkarlayma. Bir günahkar däliz eger ertik bunu halk ayağa kalsa da. Men size aýdaýyn. Çünkü siz halkı dinlemediniz. Häzirem puruyju, häzirem bir pille. Häzirem bir pille. Ana institutda okuyan okuwçylarymyzyň haly ortada. Olary Russiýan polisiýasy tutup äkidip ne oň ýanyna konsulluk wa ne zat wa. Daşarurtdaky ilçihanalar siz näme haýsy uny dursunuz siz? Ha? Ya ol kaktusyň içindäki gülmi siz? Oturduk goýlan. Gülmi siz? Tikenli. Näme diýäňiz siz o? Bular ýerlerde halkyň ýanyna ýok, kösenemizde ýok. Siz onu näme üçin aýlyk alýaňyz? Aýlyk kimden alýaňyz? Halkyň salgytlarynyň alyp otyrsyňyz. Halkyň puly näme ol siziň alýan aýlygyňyz? Men ýa telekeçilen tölen puly dälmi ol? Men 250 million salgyt töledim mysal üçin. Men hakymma senden talep etmäni, maňa hyzmat etdiňme. Etdiňizmi hyzmat? Ediňiz. Konsulluklar arda ýazýar adamlar, şeýle derdim ma diýip. Ardasy ýitip gidýär. Kanagatlandyrmak aňarda dursun. 5 manat getirmesen bitene o edýärler. Şumy siziň işleýişiňiz, halka işleýişiňiz, hyzmat berişiňiz. Onu görürüz wagty gelende, wagty saat gelende halk köçe çykanyny görürüz. Şo wagt ýalwararsynız. Ýöne o wagt peýda bolmaz. Yalvararsınız, halka yalvararsınız. Düşünmedik bolsaňyzam, açyňda 2 ýylynky wideony görüň. Gazak halky köçede näme etdiler? Özüniň üstünden heşelle kakıp oturan polisiýa işgärlerini, prokuraturaň işgärlerini, wayennini. Wayennam çykdy daja şoňa. Wayennam işsat edip bilmedi. Çünkü bu halk nämedir öýdýäňiz? Halka o katar öýdýäňizmi? Attırmazlar on sana. Atsan beter boljagyny bilýän çünkü. Halk öldüren adam bolwan taryhy ýeresinde näme dersiň? Öz halkyny zulm eden, öz halkyny okatan adam bolup ýatlanarsynız. Ana Askar Akaýew, Kyrgyzstanyň prezidenti, birinji gezek Kyrgyz halky ayaklananda Askar Akaýew ýanynaky eginleşler aýdýar. Okatmany buyruk beriň, ýoldaş prezident diýär. Askar Akaýew ýanynaky ýoldaşlary. Ayaklanan halka okatmany buyruk bermeseňiz biz edip bilemzok diýär. Türkmenistanyň glavny komandusçysy prezidentidir. Türkmenistanyň serkerdesi ýani goranmak ministriniň nemesi näme diýip gidýär şol? Opşy Wayenning ingulsy prezidentdir. Eger okat diýilse de prezidentden gelýändir şo karar. Men size aýdaýyn, ýatdan çykarmam. Şonu Askar Akaýew mennidi öz halkymy okatyp biljek geldi. Men postumy taşlajak ondan diýdim. Postumy taşlap Russiýa gitdi şonu. Tak što men size aýdaýyn, adammy ýa-da siz haýwanmy, ony halk ayağa alanda bilersiz. Hayvan bolsaňyzam size görä hereket eder. Ýöne sizem diýir goýmadylar men size aýdaýyn.
Sizem diýir goýmadylar eger ukat aýsaňyz. Hey, Türkmen halkynyň gelen ýeri bara, goşun generaly bolýar-da, o. Türkmenistanyň goşun generaly, Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedowdyr. Türkmen galan halka ukatmak buyrugam gelse diňe şondan gelip biler. Ol goranmak ministriniň öz başdak berip biljek karar däl ol. Düşündiňiz? Ýöne watansewer serkerdelemizden badyr. Men halka ukat buyruk berilse de men berip biljek, gel diýip biljek. Gahraman serkerdelemizden badyr ýöne. Ona meýatdan çykarma. Diýende de türkmeniň ganygydan soň wara, sen okundunam, sen nemäňdenem gorkmaýa. Ýa, tagam kellesini gujogyna alyp berýär şo wagt. Neyse vatandaşlar, men efir yapacak çünkü ertir wajyp işim var. Aýtjak goýjak hatlaryňyz bar bolsa soňky sözlerimizi jemlälim. Ertir wajyp işim var diýip helam aýtdym. Gat ulak wagt bunu oturup bilemok ýöne nesip bolsa bu efire men YouTube'da goýarym. Ana Türkmenistany nähil gözüňe tutýanlygyny barada gysgaça düşündirip berdim. Düşünýänsiňiz diýip umyt edýän. Ana men şolary ýa Türkmenistan gözüňe tutýan. Söz azatlygy bolan, adam hukuklaryna hormat goýulýan, konstitusiýa hormat goýulýan, halk bilen hökümetiň polisiýa işgärleri bilen halkyň arasynda birek-birege syla hormatly, birek-birege kömekleşýän, ýardymseýer bir hökümet gözüňe tutýan. Meclis bolsun, meclisse biziň hak hukuklarymyzy gorap duran deputatlar bolsun, hökümetdäki parlament sistemada ýalňyşlyklary mecliste gürrüň etsinler, gerek bolsa gowk etsinler, şo taýda dawa etsinler, biri-birine ýumruk atsinler. Ana Türküň meclisinde bara biri-birine ýumruk atýarlar gerek bolsa. Ýöne halk üçin atýarlar zatda. O taýda hiç ýere aýyply adam ýok, o taýda erbetli adam ýok. Halk üçin edýärler. Öňe geçip bir karar çykarmakda üstünde jedel edýärler, gowk edýärler. Onun peýdasy we ziýany meselesi boýunça. İnşallah bu günlere ýeter diýip umyt edýän adamlar. Ýöne bir zat ýatdan çykarmaň. Beýleki döwletleriň halklary göreşýändir. Şu wagt bir göreşmeýän türkmen bolup galandyr. Men size aýdaýyn. Yani Özbegistan diýjeksin, Andijan wakasy boldy. Şo Özbegistanyň halky göreşdi Andijan wakasynda. Gazaklar göreşeni geçen 2 ýyl gorkazdy. Kırgızlar göreşýäni 2 ýyl näçe ýyl ber gorkazdy otýar. Azerbaýjan hem göreşip otýar. Azerbaýjanyň içinde häl şimdi protestler bolupdy. Azerbaýjanyň içinde. Goňşy döwletlerimizi özü üçin göreşýänini gorkazdylar watandaşlar. Eýran mi? Eýranda da näçe gezek halk göreşdi. Bir göreşmän galan Türkmenistan şoň üçin biz iň ýapyk rejim bolup otýarys. Merkez Aziýanyň içinde. Merkez Aziýanyň içinde iň ýapyk döwlet biz, çünki biz göreşemiz watandaşlar. Ne meýdanda, ne ekranlarda. Sag bolsun, aramyza bolup gelip goşulyp gollap berýän ýyldaşlarymyz bar iň bolmanda olara sag bolsun. Ýöne halkyň 90%-i gynansa-gam gaty passiw göreşýär. Aktivist diýmegem şol diýmek. Passivlikden aktiva geçelim watandaşlar. Birazcık aktiv bolalım. Tapawdymyz şo. Göreşmek üçin aktiv bolalım birazcık. Dünýäň özem göreş meýdany. Yatyp ýyçyp gelýän dünýä däl aslında. Eger dünýäni tanamaýan bolsaňyz dünýäni hem tanan. Dünýäde ölenmek üçin göreşýäňiz, okumak üçin göreşýäňiz, ýaşaýyş durmuş üçin göreşýäňiz, daşarutlara gelip işleýäňiz, olan bir göreş. Näme üçin bu göreşe gerek gelende ruşnoy çekýäňiz şeýdip. Ruşnoy çekmäliň watandaşlar, göýöreliň ruşnoy. Tagam durmuşda göreşip ýörsiňiz da köp zat üçin. Suwda kadiýete gidip hakyňyzy gözläp görsiňiz. Göreşiňiz okmy? Göreşip ýörsiňiz da. Gelin kökünden çözeliň diýäs meseleni. Kökünden çözmesek Türkmenistanda ol indi bireysel göreşler var, şahsy göreşler, ýani gaýda bir neme boldy, düşünşmezlik boldy, gitdiň prokuratura oňa
ýa-da öýüňe jaýyň alırdın, ýa-da bir maşenyňe puluň alırdın, kaza gitdiň, etdiň. Şahsy görüşleriniz çözülenok adamlar, çözülenok. Kökünden çözmeli meseleni. Şu meselelerinizi üýşürýäňiz ýani tutuş sistema garşy görüşmeli. O. Murikcan, bidem size şunu diýäse, bidem size siziň ýaly dal boýoklar sebäpli ýurt dagaýa diýäs. Bidem şu sözü saňa diýäs. Sen ýaly dal boýoklar bolan soň ýurt daga otyr. Sen ýaly goýun dal boýoklar bar, goýun me edip oturan. Me. Ya goýunna sen. O goýun passiv bir haýwan. Aktiv bir neme geçirjek bolýar. Siz aktiv bolun diýäs. O. Siz ýalylar köpräk bolan üçin şu ýagdaýda biz Freedom House'un çykarýan ýyllyk atçotlaryny mendüdenmok, eger bilmeýän bolsaň, goýun. Adamlaryň söz atly bardak çykarylýan atçotlary, beýleki atçotlary mendüdenmok, halkara hökümete garşy däl guramalar çykarýar ony. Gitdi öwren. Olar aktivistler çykaranok. Düşündiňmi? Goýun. Eger sen hakykatdan hem adam bolsadyň, şul atçotlar näme üçin Türkmenistan şu atçotlarda iň soňky ýerde dur diýip sora bererdim özüňe kelläňe. Näme üçin bir iň soňky ýerde durdy diýip. Şoň üçin bir ýurdumyz düzelen okun. Ha kösenip görs kimimiz Russiýada, kimimiz Türkiýede, kimimiz Ýewropada, Amerikada, Hytaýda, Belarusiýada, Kazakstanda, Hindistanda. Şoň üçin düşünmeýän bolsam. Bolýa watandaşlar. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, salykda görüşelim. İnşallah 2025 arzularymyzyň hasyl bolýan ýyly bolsun. Şu aradaýlaryna köpräk dowa dilek edelim, köpräk 11 aýyň sultany çünki bulay wagtyda da wagt aýralyň. Çünki dünýäň maksady diňe dünýä üçin görüşmek üçin gelmedik. Ahiretimize miýatdan çykarmalar, ibadatlarymyzy, oradalarymyzy edelim. Bu dünýä diňe bu dünýä üçin görüşmek üçin gelinmedi. Ýöne haksızlıklara, adaletsizliklere görüşmegem peygamberlerin ýolu diýip azaplanýar. Mukaddes ýol. Görüşmäge dowam inşallah. Bolýa, janyňyz sag bolsun watandaşlar, salykda görüşelim. Allah jan her bir ojaga rızkal bereket bersin. Şu mukaddes aýda netipäli yamanlaryň ýollaşy bolsun, öz ýollaşy bolsun. Netipäli yamanlaryň güzaňalyk bolsun. Bize näme dileýän bolsaňyz, şonuň ýüzestesini Allah jan siziň özüňize de bersin. Gowulyk dileýän bolsaňyz, elbetlik dileýän bolsaňyz, Allah jan şonuň ýüzestesini, müňestesini siziň özüňize gaýtaryp bersin inşallah. Sağlyk, amanlykda görüşelim. Sag bolun watandaşlar.